Biz Türkmenistan'ın demokratik opozitsiyası halka allap 2006 yılda halkı Türkmenistan'ı öz bandit toparı Jadan ve Khramov bilen zahvat eden paraxor, kezzap, cinayetçi, diktatör Berdimuhamedova karşı görüşer. Biz halk bolup cinayetçi Berdimuhamedov'un şartlandırılan gımmatlıklarına karşı görüşer. Paraxorluk, ağlavçılık, diktatörçülük, avtoritarlık, dövletçilik, dövleti yatırmak, Berdimuhamedov'un üçün şıgıra karşı kezzapçılık, yallakçılık, idiotçılık, dünya görünçülük bilen bağlı boş siyaset, halka karşı 2 yıllık siyasetine karşı görüşer. Şu şartlandırılan gımmatlıkları Türkmen halkına sindirip, öz siyaseti hükmüne halka karşı ulanıp gelen Türkmenistan devletinin türme öğren, Türkmenistan devletinin psihbanita öğren, kezzap, narkoman, paraxor, psihikitadan kellesi giden Berdimuhamedova karşı görüşer. Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 25 dekabry heptäniň 6-njy güni siz ýene de Türkmen halky devleti YouTube kanalyna hoş geldiniz, iyileşler. Men şu günkü gepleşigimizdäki gelen adamlar bilen sizi tanıştırayım. Musa, Timur Serkerde ve Piotr. Siz bizim vatandaşlarımızı bilen tanımış bilirsiniz Musa. Selamun aleyküm vatandaşlar, sağ olun geliniz için. Okey, Timur. Salam aziz vatandaşlarım. Piotr. Salam aziz vatandaşlar. Sağ olun. Her wagt edişmeýär, men gysgaçyk Türkmenistandan gelen maglumatlary size bereyim. Birinji bilen şu maglumatlar Türkmenistandan gelen maglumatlar bilen sizin bilen paylaşayım. Rossiya terhetlerini yapıp başlanan soň Türkmenistan Rossiya uğrudulup Türkmenistan'dan Rossiya uğrudulup bilinmedik haritlary, Türkmenistan'ın prezidenti Srogonosy geçäjek bolan haritlary 50% bahany bezip halka satmagyna buyruk berdi. Şol haritlaryň sroklary ine tiz wagtda geçer. Şoň üçin tersap bolan adamlar harit alanynda Türkmenistan'a Srogonosy seredin. Şöyle ýanky zäherlenämen. Berdimuhamedov Serdar velaýatlary uğrudyp bazalary açdyryp spektakl gurnudy. Halk onu düşündi inni. Berdimuhamedov halkyň düşünjesi pes diýip öňkü oýunlaryny oýnajak boldy. Inni biziň halkymyz gözleri açyp başlady. Şonuň üçin hem oýunky al Berdimuhamedov halka allap Berdimuhamedov halka allap bilen ok. Dünkü meniň çykyşymda Serdaryň telekeçileri eden oýunlary bardy görmedik. Halkyň arasynda Çiburashka diýilen Serdar velaýatlar barynda telekeçiler bazarda haritlar çıkardıp özü baha kesip telekeçiler ubitga goýdurdy. Ýene de bir gezek telekeçiler tarady. Telekeçiler ağlandy. Eden oýunlaryndan hemme telekeçiler nägili. Olun her wagt gysyýaly kimsidirli. Inni dine öz reytingini götürmek üçin edilen oýunlar. Şonuň üçin hem Serdar Berdimuhamedov velaýatlary aýlanypýar. Öz reytingini götürjek bolup, ýani Türkmen telewizionyna şol spektakly gurnajak bolup edilýän oýunlar. Bu hiç hili halk üçin çözgüli ýok, hiç hili manysy ýok. Dine Serdar Berdimuhamedowyň prezidentiň öňüne ýani kiçik reklama. Telekeçileriň hakyky problematyny çözmän Serdar Berdimuhamedov gaýtyp olar ubitga düşürdi. Bahalar bundan beter galdyrtdy. Ubitga düşen adam ýene şo bahalar galdyrmak üçin ýani şo ubitgasyny ýapmak üçin bahalar galdyrmaly bolýar. Oň başga ilajy ýok. Benim telekeçilere berjek teklifim ine şundan bar. Bizim programmamızda ýani DWT topornyň programmalaryna telekeçileri gowlamak we hususy eýçiligi üstürmäni uly mümkinçilik berýän planlar bar. Ine men şolun bir näçesini aýdyp geçeýin. Ine birinji bilen telekeçilerde kredit we finans mümkinçilikleri el yeterlikli bolmaly. Ol diýmek näme? $50.000 çenli gysga 6 aýlyk kreditler 3 ýyl içinde seredilip çözülmeli ve berilmeli. Ine şo şertleri banklarda Merkez Bankyň üstü bilen çözülmeli. Onun için Merkez Bank ve Adalet Ministrliği yenileştirilen ve yürütülüştürülen prosedurları girmeli. İkinci, haritları öldürmek için ve onları eksport etmek için yürütülüştürülen uzun el yeterli kreditler olmalı. Sebebi hariti öndürýän adamın 1 manat koyup şo manatdan gaýdyp gelenin wagty bilen
bir zady alıp satyan adamın yani pullaryny oynayan wagty bilen deňder. Ol iki türlü pul, biri uzun distansiýa diye, biri gysga distansiýa diye. Şonuň üçin şulara eksport edýän, haritler öndürýän adamlara ýürütürleşdirilen prosent stavka boýunça uzun kreditleri bermeli. Üçüncü, Merkez Bank, Iqtisadiýat Ministrligi we Maliýe Ministrlikler Türkmenistanyň manadynyň konvertasiýasyny saklamak meýilnamasyny we Türkmenistanyň içinde aýlanşygy bilen bagly täze ösen maliýe instrumentlerini iqtisadiýata girizmek boýunça düýpün işlemeli. Her ay şol urdan kabinet ministrinde raport vermeli. Dördüncü, Türkmenistanyň Merkez Bank, Maliýe Ministrligi, Iqtisady Ministrligi we Adalet Ministrligi gatşat ýagdaýda fondy we finans we futures we beýleki birjalary açmaly. Şolun proseduralaryny kesgitläp gatşat ýagdaýda ýol goýmaly. Sebäbi biz diňe bir zat öndürüp haçan banklardan pul alır diýip garşmaly. Adamlar öz kerhanalaryny gowy işledip şolary galboy fişk edip, ýani şonuň aksiýalaryny şo birjalarda satyp bilerler. Hökümetde işleýän islendiň adam şo birjada aksiýalar alyp hökümet işiniň daşyndan pul gazanyp bilýär. Sebäbi şol edara şoň aksiýasyny her ýylyň dowamynda ýani ýylyň soňuna dividend berýär ýa-da islendik wagt şonu satyp bolýar. 5-nji, firma, kompaniýada başa görüşli edaralar açmak prosedurasy 3 günde internetden geçmeli. Para bolmaly ýaly. Bir topar spravkalar getir diýip adamlar ılgatmaly ýaly. Şoň prosedura kesgitli, şoň dokumentlerini goýan avtomat orundan ýani registrasiýa geçýär. Soň sana öýüňe dokumentler gelýär. Soň sen peçat zakat edýän, zat edýän, registrasiýon nomerleri gelýär. Налог инспекциясынын номери, umumy registrasiýon palataň nomeri, sen ýani firmaň nomeri, şu zatlar avtomatik ýagdaýda Ýewropa döwletlerine ýaly bolmaly. Şonuň üçin bizim Türkmenistanyna ýani internet gaty ösmeli. İnternet tak edilmeli zatlar gaty köp bolmaly we çalt bolmaly. Egerde ýani ýaýtada ýaşlar, biznesmenler şolary ulanyp ýani döwletden çalt östürmeli, öz operasiýalaryndan çalt etmeli. 6-njy, Adalet Ministrligi, Maliýe Ministrlikleri telekçilere degişli bagly jenaýat we Grażdan kodeksynyň maddalaryny gumanizasiýa etmeli. Mesela sen $200 ýa $500 nalog salgy tölemen bolsaň, seni basmaly. Sana mümkinçilik töretmeli. Şoňa gumanizasiýa diýilýär. Derhal seni elinde tutup arrest edip gitmeliler. Ýok. Onu birinji bilen Maliýe Ministrligi salgy tulluklar kesgitlemeli. Ondan soň ýani konstitusiýanyň esasynda, Grażdan kodeksynyň esasynda, Jenaýat kodeksynyň esasynda sen ýani mümkinçiligiň bolmaly şol ýani bergilerini ýapar ýaly. Eger bergi ýap bolmasa, firma bankrot bolsa, ondan sen bankrot bolup gra çekilmeli bolly. 5 ýyl sana ýolbaşy bolmak gadagan ýöne sen başga firmalarda kömekçi bolup işlersin. Firma açmak bolan bolly. Onuň üçin sen 1 milyon salgy tapşyrmadyň diýip türme etmeliler. Ýok, o näme dogry? Sebäbi ine şol 1 milyon tapşyrmadyň diýilýärkä öňünden profilaktik hökmüne salgy tullukları internetde görýär salgyklary. Kimiň näme diýeni, abarotlaryny görýär, hasaplap şurada programmalar bar, hasaplap durýan. Onu öňünden baryp ýani barlap durdup bolýar. Soňuna çelli sistematizasiýa etmen, soňuna da muny tutup arrest etmek, basmak ol gaty näde olur. Ine şu ýerde Ýewropada 1 milyon bergis bolsa da hiç kim ellerini oklar. Bolýa indikine puhta bolun, psikolog gerek bolsa alın diýip ýani adamlar arkyň getip ýörür. Onuň üçin ýani elini toplap basar ýaly zat ýok. 7-nji, Türkmenistanyň hususy elçilik adamlaryň hususy emlaklarına şirket yetirilmeli ýaly. Konstitusiýa goşmaçylygy girilmeli. Hususy elçiligi gorumaly we hökümet adamlaryň öňüne, hökümet adamlar şu elçiligiň öňüne, hususy elçiligiň jogapkärçiligi berkidişdirilmeli. Konstitusiýada. Bir hökümet edarasy bir kanun ýagdaýda gelip seni barlasa, jenaýat çekilmeli. 8-nji, Türkmenistana gelýän hemme maşinalaryň ýa-da guralaryň takslaryny, poştalaryny doglaýmaly. Türkmenistana eksport edilen haritanyň proseduralaryny ýöneköýleşdirmeli we hökümet şoňa gorluk bermeli. Eksport edýän ýani edaralara ýürütürleşdirilen ýani pasollar, konsullar, targowy ataşalary, Ministrsiýa inoşranlyk diýen hemmesi kömek etmeli. Hökümet şu eksporta gidýän haritlary ulatmaly. Näçe eksporta köp gitse şonça da
yani valyuta Türkmenistan'a geliyor. Her eksporta giden haritler hükman suratda birden geçmeli karar doğal yatırmalı. Her bir kärinde, her bir hariti öndürgen kärhana edaratı, konkurensiyanın edatına özü kesitliye. Miras haridinin urutçağını ve haridi alacak edaratını. Targov birjan paraxorluğu yatar derler. 9. Atşalt yağdayda Türkmenistan'a 100% hükümünün kontrolüne 10 saniye top голубая fişka deyip top kampanyaları döremeli. Şu yerde şu kampanyalar, topu kampanyanın edaraları Türkmenistan'ın esaat bulduklarını işlep Türkmenistan'a eksporttan gelen valutanı garantiyatını vermeli. Olar misal için bu hocalarına boluplar, olar boluplar neft gaz bulduguna ve beylik bulduklarda. Dedim Türkmenistan'ın hükümeti bilen SNP deyip Xitay'ın nasyonal kampanyası kontrakt almıştı. Demek hükümet kontrakt almıştı. Hükümet barıp şu yolda ministerler yankı çukuru gidip nefti gaz çıkarmalılar. Yok. Top kampanyalar olmalı. Şu yerdeki işleyen top menajerler, yürütürleştirilen Türkmen halkının içinden dönen ukuyuplu adamlar demedim diyene minimum $15.000 aylık almalı. Aynen. Minimum. Onun eksporta iyi veren haritlerinin yani mailnamanın yok ordatları uğradan sonra şu 10%'lerini almalı. Diyeti 50'den 100.000 $150.000 arqin alıp bilir yani etmeli. Sebebi giyce onu işlep komandasını yarar. Beyleki departament yolbaşçılarını köp almalı. Sebebi şular bütün ministrler, bütün Türkmenistan'da giyce onu edip aklını uğrun yani Türkmenistan'ı valuta getiriyor. Öyle paraxorluk düğümden yatmalı. Yine şuraya hükümetin doğrusu 50% ya da 10% köp kampanyalar olmalı. Yine 4 yılın neticesinde şu hem nasyonal kampanyalar halka geçmeli. O demek ne hemen? Bayağı adamlar satın aldı ve şunun kurtuldu diyen ya zat yok. Yok. Ol aksiyaları mevki yani maydalatmalılar. Bir adama mesela için 10 aksiyadan ya 100 aksiyadan köp almalı yani satmalı halka. Halkın içindeki her bir adam şol aksiya el yeterli mümkünçülükleri olmalı ve şol aksiyadan yani Türkmenistan'ın eksporttan sonunda da şu kampanya dividend ata şonundan giyde almalı boşmuş. Biz her adet etmeli. Okuyupsuz halkam olsa şunu üstürür ya bay bolur ya. Yani şu atlar hem bolup getdi. Şol yani bazı cemiyete ve hususi edaralar geçmeli. 2026 yılda şu atlar oturmalı. 2026 yıldan başlap Türkmenistan'ın hükümeti hem iqtisadi hareketlerinden el çekmeli. Dime etraf giyidiciler yani salgıtlar, lisenziyalar, aksiyalar ve beyleki yani poşunlar gelen giyidicilerin esasında yaşamalılar. Arqin analiz edip, kontrol edip, hükümeti ve devleti ve iqtisadi siyasatı yürütürmeli. Hükümet iş alıp barmak hareketini düğüne yatırmalı. Şonuna haritlerin bakatan yani Türkmenistan'da konkurensi olmalı. Hem yerde değil mi hükümet edarasında yani lisenziya, kontrol, analiz edenlerde konkurensiya yok. Olur hükümet işlerleri. Yine başka hem pudoklarda konkurensiya olmalı. Esasi düğü iqtisadiyetin ötüşünün düğü konkurensiya. Şonuna haritlerin bakatan açar. Hilen qoğulaşır. Adamlar verilen servislerin ulu hili olur. Türkmenistan'da beylik devletlerde yani hükümetin adaletli, durnuklu ve iqtisat tarafından iyi gider siyaseti olmalı. Yönü şunun için birinci bilen Türkmenistan'ın siyaseti durnuklu ve adaletli ve demokratik olmalı. Şunun için diktatura, avtoritarçılık yatırılmalı. Bizde o yol doğru değil. O yol bizi hiç yere getirmiyor. O yol 30 yıla ine getirmek oluşur. Şunun için Berdimuhamedov'un şu yola gidişi bir gatı bir ütköş kılattı. Biz halk bilen, halk olup, biz öz baxt durmuşumuzu saylamalı. Şunun için biz öz görüşlere yapışmalı. Biz şuraya Türkmenistan prezidenti paraxorluk, kezapçılık edilmeye durdurmalı, çalışmalı. Başka açıyor. Biz karşı oturmalı, şu adamlardan kaçın şular duyurlar, bunu duyurmuyor. Biz halk olup, hemme vakt, değil mi şu vakt değil, her vakt, TRT prezident olsun, kabinet ministri, parlament devleti olsun, tapağı yok. Ne doğru iş yerler 100 ayda ayırmalı. Japonya'da her 6 ayda yani parlament kabinet ministri ayırıyor. Orada prezident yok.
Yaponiya dünyada ikinci yerde var ya. Hemmen öskün ya. Hemmen näme Türkmenistan'da bolmaly? Sebäbi bu diktatorlar bizim ýolumyzy aýratyn ütköşük diýip bizi allak gelýär. Şulara ynanmaly. Indi biz ýene de Berdimuhammedowa gaýdyp gelsek, men telikçiler barada diňe 9 san paragraf aýtdym, ýürütürlüşden çykyş bolup, şurada madal düşünýärem. Indi Berdimuhammedowa gaýdyp gelsek, indi bar allazy halka ugruny görkezmek. Onun için ol her türlü oyunlar oynap başladı. Yeğenlerin kıyışa ediyen dukanlarını ve başka hükümet, hususi edarlarını tağlamak yollarını yaptı. Reket etmek semelerini yol edip başladı. Serdar öz kakası Gurbanula Şami'nin banttan işten çıkarmağını ve yurttan çıkmağını mecbur etti. Hacamar adam yurttan gitti. Korkup. Sebebi bular aç yeğenlerin kardeşlerini kısıp halka öýlerini görkezip devlete toparaydık gelýändir. Döwlet ýok, bular banditler, bular tohum, bular çüýrek Türkmenistanyň hökümini çüýrekdiler diýenmizde şular öz garnaşyny azyk ýerine goýup hökümetiň bardygyny görkezjek bolýarlar. Şular öz jogapkärçiliklerini, öz haklaryny beýlik bilen paýlaşyp bilýänini görkezjek bolýar. Bu ýalan maglumatlar. Häzir prezident bolan Serdar Berdimuhammedow şoňdan şu haqlar oturur. Indi Berdimuhammedowyň dowlaryň bakatyny gaçyrýan we produktoryň arzan edýäniň iň esas sebebi 15-nji ýanwarda boljak halkyň ýollaryň ýürüýüşi gaty gorkuzýar. Halk galaýmasyn, köşeşäýsin diýip edýän oýunlar bolar. Kabinet ministriniň orunmasary, Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow meclise gelip hukuk goraýjy edalarynyň işgälerini halky kontrolda saklan, şular galaýmasyn, feresat bolun, hiç şart ettirmeň diýip ýanky basyşlar edýär. Hemme edarlara, telewizionyada Gurbanulyny golýan rolikler, propagandalar, düýpli depini alyp barmagyny tapşyrdy. Siz görýänsiz, ýa-da telewiziony hemmerde hormatly arkadaşym şöhrat diýip öňkü ýanky spektakly ýene başladylar. Indi ýöne ol ýörenok sebäbi biz devlete topar bolup birleşen demokratik opozisiýa bolup biz halkynda düşündürdik. Bu oýunlaryň netijelerini ve bu oyunların maksadyny. Emheme ulluğu opozisyoner barada garalayış reklamalarını her edalarda sapak hökmüne geçirilmeliğini buyruk verdi. Bilim ministrliğine, mekteplerde ve ýokary okuw jaýlaryna propagandany güýçletmeli diýip buyruk berdi. Hukuk goraýan edalaryň işgärlerini inni akly aýlanyp başlady. 30 ýyldan beri halka beren ziýanyny inni düşünüp başladylar. Olaryň arasyna halkyň tarapyna geçecekler gün-günden köpelýär. Ol bir gowzadyň alamaty. Indi studentler gaýdyp gelsek. Studentleriň hossallary gün-günden köpelip öýlerin çağjyklarynyň haklaryny talap edip başladylar. Ol bir gowzadyň alamaty. Men studentleriň hossallaryna ýüzenjek bolýan. Siz Berdimuhammedowdan talap edin. Goý halkyň öňüne çykyp düşündirsin. Näme üçin 30 ýyldan beri Türkmenistanda konvertasiýa ýok? Sen ve Niyazow nähil ýolbaşy bolýaňyz diýip soraň şolardan. Egerde 30 ýylyň içinde elementarny beýleki döwletlerde ýaly manadyň bankda konvertasiýasyny ýola goýup bilmeseňiz, siz onu nähil ýolbaşy bolýaňyz? Altyn asyrda da ýaşap gördük. Parahatlyk ýyllarynda da ölüp gördük. Bir topar boşnamy alýaňyz da birden başaryp bilmediňiz. Ne de sen, ne de Kerzap, Niyazow näme üçin banklarda konvertasiýa ýok? Näme üçin çağlarymyzda konvertasiýa eden ýok diýip talap edin? Näme üçin bankda baryp student çağlarymyň puly iýerjek bolsak bizden para dilýärler. Diýmek konvertasiýa bar, ýöne para bermeli. Näme üçin sen Berdimuhammedow bankdaky işleýän ýolbaşçylary hiç çäre göremok? Näme üçin Merkez Bankynyň ýolbaşçysyny entegem işden kowamak? Berdimuhammedow sen ahir işlejekmi ýa işlejekmi diýip soran şondan. Sen köşkünde gildenip gitara çalıp ýörjekmi ýa-da ahir işlejek diýip soran şondan. Berdimuhammedow sen 14 ýylla Türkmenistany dolandyrman, aýdym gitara çalıp velosiped türk gelýän 14 ýylla elementarny türkmen manadyny konvertasiýasyny umurt bilmedin. Manadan konvertasiýa bolmaýanyna dime sen günäkär. Jogapkärçiligi başga bir ýerine atma. İşten git diýip aýdym. Biz senin ukyplygyňyzdan ýadadyk.
halis bizan senden bolduk deyip aydım. Biz seni gitara oynap, at çapıp verse bir türmek için saylamadık. Sen öz hükümet yol boşalıp borçlanlı, jogapkärçilikli yerine yetir. Başarmadan gün bol deyip aydım şonu. Eger de Türkmen manadyny konvertasiya etmek sizin için oňar bolmajak mesele bolýan bolsa, onda samolyotları uğradyp, sizin jogapkärsiz alyp barýan işleriniz için daş ýurtda bir güne galan bizim çağajyklarymyzy Türkmenistana getirin diýip talap edin. Eger de 10 ýanwara çenli bizim daşary ýurtda pulsuz galan, betbarçylykdan galan çağlarymyzy üçin konvertasiya edip bilmeseňiz we olar Türkmenistana getirmeseňiz, biz enatalar bolup 15-nji ýanwardaky ýollary açmak ýürüýüşine goşulýas diýip aýdym şoňa. Banklarda aýdym, şoýdak polislary, MHM guluklary işleýänlere aýdym şonu. Bizi siz mecbur edýäňiz şeýle çykmany. Biz şeýle çykmasak bizim çağajyklarymyz ölüp ýatyr. Olar jaň edýär, olar dogrusyny aýdanok bizim ýüregimizde agçakka bolup. Hemme zat gülýän diýip ölkü botýarlar diýip düşünürüm şo. Kezzap işleyen bankdaky adamlara. Yine de bir wajyp mesele var. Birlemeler daşary ýurtlaryň köp bölegi şol sanda bütün dünýä sağlyk boragy guramasy Türkmenistany öldürün halkyny etýän haýynlyklaryny göni aýtsalaram, Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredov hemme maglumatlary ters berýär. Ine koronavirus ýok, bizi golýarlar, tasdikladylar. On ine şeýle diýär. Eger de o televizionyada on ine bizi bellek geçti, ine biz demokrasiýa ýolda barýat diýdi, diýmek onun hakyrly ýa onun batşylyk bu. Şular adam haklaryny bozýaňyz diýip, bozýarlar diýip. Eger de WOZ'dan bir zat ýa reklamasiýa etseler, onu Türkmenistanyň içinde ine WOZ bizi golýar diýip tez informasiýa berýärler. WOZ'un öz gözlerini aýdyp geçdi şonu. Bular şu bandit hökümeti hemmetini alýar. Diňe Türkmen halky da. Bütün dünýäde maskara, mundan beter maskara bolup şular saklar ýaly. Ol bizde olaýan mümkinçilik ýok. Bular bizi hemme ýerde şu etbiljek, et boljak ýerde maskara etdiler. Ilayta da Raşid Meredov, Berdi Muhammedov. Ol Amerikada onu oturan aýal ýanky kezzap, paraxor aýalanmadyr. Aýsultan. Şu üç adam Türkmenistan daşynnaky hemme gurumlary, edaralary, ýolbaşçylary Allah gelýän adamlar. Şoň üçin şular birinji olçy jenaýda çekilmeli. Serdaryň telekeçilerden eden oýunlaryň hemmesi nägili sebäpli telekeçiler gaty kösenýär. Hormatly telekeçiler, hormatly enatalar. Dewlete topary, siz beýleki halkymyz ýaly 15-nji ýanwardaky vilayatleriň arasynda açylmaly ýürüýüşe çagyrýar. Goşunyň şu hereketlere we Türkmenistanyna in aktiv grajdany bolun. Sebäbi bizi baxtly durmuş garşypdy. Ösün Ýewropa döwletleri ýaly arqyn biznes edip ýaşarsyňyz. Sizin karhanalarynız 100 ýyllap, 200 ýyllap Ýewropada ýaly az karhanalar bolmaly. Ol her 6 aýda ýa 1 ýylda, 5 ýylda ýapylyp sizin türme basylmaly. Ol edil Berdi Muhammedowyň hakyky siýasaty. Ol hökümet şeýle dolandyrýar. 2-3 aýdan, 6 aýdan, 1 ýyldan, 2 ýyldan hökümet vice-premierlerini, ministrlerini, departamentin ýolbaşçylaryny owdan depa uradypdyr, sizem uradypdyr. Ol bütün Türkmenistanyň siýasaty, Berdi Muhammedowyň alyp barýan siýasaty. Biz şonu etmeli. Bu banditlary şu doly jogapkärçiligi çekdirip jenaýda çagyrmaly. Başga naçy ýok. Ine şoň üçin gollan halkymyzy, tijenin, goşunyň hemme gelýän zatlara Amerikanski nabildatçylyk bolup öz öýüňizde, öz watanyňyzda turist bolmak. Şunuň bilen men gysgaçyk gepleşip mutarýam. Inni biz ýanymdaky gelen mihmanlar bilen öz gepleşigimize dowam edýäs. Musa, men size bir biljek sorum. Sizin pikiriňizçe näki telekeçiler şu bizim siyasi halkın sosyal problemlerini çözýän hereketlerimize goşularlarmy? 15-nji ýanwarda şularam ýanky halky gollap, podдержка berip, şu ýerdaky mysal üçin blog postda baran halka sendviçler getirip,
yani çörekler, sıyırlar getirip şular gollarlar mı? Ya da gırada Amerikan yani nabuldatılar yani gırada otururlar mı? Siz yine Amerikan'da yaşayan adam yine şuraya sorun veriyor. Sağ olun Murat ağa. Edil sizin aydısınız ýaly mene bir ynanyp duramok özler gidip goldar ýaly emma özleri alyp barmany çykmany motiwasiýasy barmy ka diýip pikir edýän. Sebäbi bu 30 ýylyň içinde türkmenleriň döwletiň ekonomika pudagy bir döwletiň diregi bolupdyr. Ekonomikanyň oňurasy şol biznesmenler, telekeçiler, tacirçilik eden adamlar özüňiz hem предприниматель telekeçi bolup Türkmenistanda işläp gördüňiz. Daşa ýurtda şol tacirçilik, telekeçilik bir halal iş de bu İslamda halal işleyen tacir, telekeçilik adamlar şirketler bilen deňeşdirilýärdi. Emma 30 ýylyň içinde ýine özüňizde tejribeňizde var, işletmän goýanoklar. Monopoliya, bürokratiýa bilen onuň häzir dolu rektirsler geçdi-de. Şol ýegenler hemmesi nalog bermeli. Şo nalog bermesen işläp bolan salgyp goýýarlar. Adamlar da ýine öz ubytka düşüp haritlaryny satmany mejbur edýärler. Eger de onu etmesen öňdeki bar bolan inventarlaryň, zatlaryny, emlaklaryny, mal baýlygyny alyp gidýärler. Şu tacirler, telekeçiler goldamaly dälden özleri birinji hatarda durmaly. Meňe şeýle pikir edýän olara gaty motiwasiýasy uly bolmaly. Öňde birinji hatarlarda bolmagy garaşýan şu tacirlerden, telekeçilerden. Sağ olun. Katı doğru. Indi men soruly Timur'a berýän. Timur, siz näme pikir edýäňiz? Bizim telekeçilerimiz ine şu ýaly halkyň hereketlerine goşularlarmy ýa-da gyrada ay men mülküm ma, men alara menden alyp bilýän zatlar we hususiýetçiligim ma, men goşuljak diýip gyrada durarlarmy? Ýa-da şular hakykatdan hem şu ýere baryp, şu ýerde kötünün gündüň durýan adamlara sandwich çörek eltmek eltip şolar kömek ederlermi? Hakykatdan hem tersen sen adamlara naharzat eltip bersen kanun bozulmagy däl. Siz näme pikir edýäňiz? Şolar ederlermi şonu ýa-da gyrada tomoşlar ýaly durarlarmy? Men pikirimçe şol näme halkyň şol näme özüne bagly şol häzirki biziň elektron çykyşlarymyz halkyň ýüregine baryp diýendir howa şol bolup duran zatlar halkymyzyň ýüregine baryp diýendir. Çağalary daşa ýurtlarda gezip ýörer, günçylyklar çekip ýörer howa. Sergezdan bolup ýörer ortaýetde bakalyň daşa ýurtda sergezdan bolup ýörer howa. Hiç kime gerek däl. Türkmen hökümetine öz halky gerek däl howa. Alda oturlar bu osol konsullary baram haramdadary baram şol haramdaň rejimini şonu diňe çapaklap durur şu haramdaň rejimini howa. Indi şol eger şol biziň öz halkymyz öz vatandaşlarymyz şol ýüregine baryp degen bolsa, men pikirimçe şol ederlerem bararlarym howa. Men özüm öz pikirimçe men özüme orna kören mene barardym diýip pikir etýän. Şol üçin men şol öz barar diýip şol men özüm şondan ýan özüme anladyrsam gelýär şol üçin. Täzinde halk indi bunu bular jydap bilmez howa. Näçe jydamaly şu bolturan zatlara howa. Edilýän atlaň bar haram. Edilýän zatlaň bar watan habaranda edilip duran atlar belki telewiziýerde türkmen telewizyon bar edilýän atlar illüziýa hemme ata yalan zatlar howa. Indi halkym bu zatlardan bardan ýazady howa. Men pikirimçe bolar diýip pikir etýän. Allahjan bolaýdyr hany Allahjan bir Allahjanam şol bizim Türkmenlerimizi mankurlukdan ayırdıp men doğa ettiğim günde şol bir halkımıza ruh ver hava halkımı birleştirip deyip şol günde de men şol doğa ettiğim Allah Teala'dan nesip bolsa inşallah bir gün olmasa indi gün or ikinci gün olmasa üçüncü gün bor yine bu zatlar bolmaly o edilip duran atan baram gidip duran atan baram doğru zatlar edilip duran atan baram doğru zatlar hava ayrılıp duran atan baram doğru hava
Yalanın sonu yok. Şoň üçin men diýjeklerim şu bolar diýip pikir etdim. Sag bolun. Sağ olun aýdýaňyz üçin, niýetleriniz üçin. Indi Piotra sorag bereli. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Şol Türkmenistanyň telekeçiler, kärhanaçylar, ýani potrutçular, umumyň gurply adamlar, şular bizim halkymyza öňe çykanyna podдержка berermi? Ýani naharlaryny ýa-da maşyna bir awtobus tutup adamlar şu posta eltip, ondan postdan alyp gidip ýa bir başga bir kömekler berip bilermi ýa-da gyrada durup tomoşak mına durarlarmy? Näme pikir edýäň? Sağ olun sözleriňizde. Men pikirimçe bularym lezzet alyp durandyr diýip aýdyp biljekda, ene şu hökümetiň alyp barýan işlerinden ene her gün bir vilayaty bar prezidentiň ogly şu Serdar Berdimuhammedow aýlandy da bazarlar aýlanyp men eşitden maglumatlarıma göre şolar ubitga düşürüp ýani özüňiz hem aýdyp geçiniz ýa-da ubitga düşürüp näme öz ýanyna galyp telekeçiler şu öz haritlaryny satmaga mejbur boldylar. Men pikirimçe eger şu zatlar yaramaýan bolsa şu zatlardan olaram nägiledir diýip pikir etdim. Şoň üçin bularam ýakty geljek üçin prosto halkymyzy goldap çykarlar diýip umyt etdim. Gaty dogry. Indi meniň pikirim şu mesele boýunça dogrudan telekeçilerin arasyna dürlü adamlar bar. Olar halkymyň içinde gelýän adamlar. Şonuň ýani ak ýüreklisi bar. Ýani parahoçlyk edip hökümet edarlary bilen pul gazanýarlar bar. Kimde kim bolsun tapawy ýok. Ýöne şu nokatda şul 10 mäşini ýanwarda. Sen öň parahoçlyk edip adam öldürüp ýören bolay. Şu 10 mäşini ýanwarda özüň kimdiň görke we öz halkyna, öz watanyň üçin hakyky bir zat etýäni görkezmeli. Ine rewolýusiýa bolanda Fransada şo ýerde ol köçede başlan jelepçilik eden aýallarym çykyp görüşdiler. Hemmeti görüşdi. Ol gahrymanlar çykyp görüşdiler başda. Hemmeti görüşdi. Şu roýalda atdy. Bul bir beýik watançylyk urşýaly. Ya bizim watanymyz gidýär, ya biz watanymyzy ýyzymyza alýar. Ine şu roýal watançylyk urşunyna diktatora garşy, şu bandit topar Jadan Hramow, Berdimuhammedow garşy şu diktatorlyk sistemany goýup Türkmenistanyna betonlak giden Niyazowyň we onuň soňuna alyp barýan Berdimuhammedow garşy galmasak, ol bizim halkymyzdan, bizim watanymyzdan hiç satmamaly. Biz onu hiç wagt galmaz. 10 mäşini ýanwaramdaş däl. Her adam näil bolaýsyn, ondan gaty görýän bolsun, döwletden gaty görýän bolsun, prezidentini gowy görýän bolsun tapawy ýok. Özüne test we özüniň haýsy renkdedigini görkezmeli. Ya gara renkde ýallak bolup, parahoçlyk bolup Berdimuhammedow bolmaly, ya halkyň tarapyna geçip hakyky gyzyl we ak renkli saýlap öňe gitmeli. Ine şu moment geldi. Indi men bir täze berjek sorum bar Musa. Ine dün bizim çykyşymyzda kommentariýada biri ýazýar. Siz ine öňe çykdyňyz, ýollar ýapyldy, men çagam görüsüm gelýär. Durumuny goýun. Hemmämiz diýýimizi çöküp, haramula ýalwaraly, şondan haýyş edeli. Mümkin ol bizi ýanky new sagyryp bizi Türkmenistana salyp, biz maşgalalarymyza barar diýip ine durumuny diýip haýyş edýär. Ne şun diýen argumentlary. Biz ine öňe çykdyk, ýollar ýapyldy. Eger biz dursak, ýollar açylýar. Ine şun pikirine sen näme garýaňyz? We şun pikiriniň esas argumenti biz ine orta çykdyk, ýollar ýapdy. Şol argument dogrudanam şol ýollar ýapdym ýa-da ol argumentden bir hökmüne boldy. Näme pikir edýäň? Bu argument däl Murada bu näme bahana da özüni aklaýjy zat edýärdi. Söwüşden, görüşden gaçjan adamlar özüne bir yalan delil getirýärler, birinden görýärdi. Ýöne bu hökümeti basyp alan jana toparlaryny ünsürsek, bu adam keşbinde ýören bir insanlar, nitren adamlar Germaniýada ikinji jahan uruşy bolmadan öň şol
faşistler, Gestapo birden şol adamlara peçka dıkanoklar. Yavaş-yavaştan ilk uryalar, ondan yenciyerler, ondan türmeye başlar, onu zorlayarlar, öldürüyorlar. Ahir sonuç ol adamlar karşılık görkezmeyen son günden güne şol peçka taşlayarlar da Yevrey halkları, Yevrey halkı. Şu näme karşılık görkezmesen bu zulümlük ösüp barya. Ol onyalı aydan adamlar özünün ecizliğini görkezlerdi, özünün korkaklığını görkezlerdi, birinden görüyordu. Ana siz çıktınız anne, şondan yollar yapıldı, ana siz çıktınız beyle oldu. Yok, adam ıkbalı özüne bağlı. Eğer de sana yol gerek bolsa, onda sen görüşmeli, yola çıkmalı, öz hak hukukunu talep etmeli. Ondan sonra yollar açılıyor. Eğer de qarşı otursan, bu cinayet topları sana hiç vaadam erkinlik ya bağlı durmuş, sana hiç vaadam vermeye, sol kul hükmünde yaşarsan, kul hükmünde senin çağların yaşar, sol kul hükmünde çağların özüne ölüp gidersin. Son yalı. Doğru. Doğru. İnne Timur, sizin pikiриňiz näme? Ine bizim bir vatandaşymyz aýdýar. Besedim durumunu ayağımıza yıkılalı, ağlap, jaňa deli, ýa-ni video yapaly. Bermuhammedowyň öňünde ýalbaraly. Ol belli bir diktator bizim padşamyz. Ýollar açaly, maşgalamyza baraly. Siz ine çykyş eden soň men öýüme bar bilemok. Durum diýip aýdýar. Siz näme pikir edýäňiz? Ine şuň esas argument bizim çykyşlarymyz ýollary ýapdy. Bolmasa ýollar açardy Bermuhammedow. Näme pikir edýäňiz? Şu sebäp esas sebäp şumy ýa muň arkasynda başga datlar bar? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Timur, biz sizi eşitemiz o. Şol aýtjan adam özü ya mankurt ya şol rejimi işleyen adam o ya şol sabotaj etjek köle berdi bizim içimizde. Täzinde aýtjan zatları logika diňgelen. Birinciden şol näme bolup turan bar bilýär Türkmenistanda bolup turan bar bilýär şol Türkmenistanyň prezidenti keletiň işlemeýänligi we şizofrenikdigini, narkomandryny uly il bilýär. Diňe öz ýurdumyzda däl daşary oturdy hemmesi uzy bilinýär. Amerikada bir näme bar, institutlar ýürüte Türkmenistany öwredip 30 ýyllap öwrenipdiler Türkmenistany. Analiz edip o nälik näme maşinçisi bolan nälik tam şo halkyň pulunu sopdurlar hawa. Ýöne olatary alyjyk çykýar ýüze ýöne köp çykaran oklar hawa. Şoň üçin men pikirimçe aýtjan ady nä dogry? Hawa şol häzir şol näme bolmasa eger de şol häzir biz oýlan görýär şol bizim çykyşlarymyz bolmasady ýa belki aktivistler çykyş bolmasady onda özüňiz görüň näme bordadyr. Hasam Türkmenistan ýa elbetde orda bar. Şol häzir şol Türkmenistanda häzir danly moment şol näme ogly Berdimuhammedow ogly Serdar özüni reklam edip şol näme ýürüte edilen şol sebäbini ýürüte bu dişowy samy dişowy reklam edip özüne hawa. Şo atasy oňarmady. Indi şol indi bir täze prezident gelmeli, olatlar hem atary atasyny eline alyp hem döýler baý döwlet bolup ýaşarsa hem atly ýeter ýollar açylar diýip şonu şol nämeni bir ejiz bir nämeni şol reklamany ulanypdyr şol haramdaň rejimi. Şol öz oglumy kölen aba. Bu atlar hem reklama aba. Şoň üçin men aborot ýa-da bizim çykyşlarymyz dogry we imanly ýol. Şoň üçin etýän işimiz, hereketimiz dogrudur aba. Şoň üçin diňe öňe sag bolun. Doğru. Gat dogry aýtdyňyz. Piotr, siz näme pikir edýäňiz şu mesele boýunça? Şol bizim vatandaşymyň pikirini näme görýäňiz? Mümkin dogrudur, mümkin näme dogrudur? Öz pikiriňiz näme? Ştaýda tesbirlerde ýapdyrlar, kommentariýlarda bul hökman agentler diýip bul agent dä bolmagan mümkin bu adamlar täze kawra adamlar bolýar şol lepbe diýip şu öz nemeligine kim
şöýüň gowşaklygyny özüm Araltaýdan gowşak bolsa näme bolsa şol gulçuluga taýýar bolýar-da, belki şo ýalbarsak açar diýip. Şoň üçin bu ýerde inde her kil adam bolýar-da. Ol pikir ýalňyş täze şu wagtda çenne halka boldum etmedik adam, egilişik etmedik adam, halkyň aladasyny etmedik adam, indi mundan soň 30 ýyldan soň pikir etmeýän bu aklyna aýlanyp türkmen halkyna bir eşrel durmuşa getirer diýip. Sag bolun. Doğru, sağ olun. Benim boşçak bolýan şu mesele ine bizim bir vatandaşymyz gaty dogry aýtdy. Biz awgust aýyna birinji ýa-ni protestleri gurnap başladık. Olum näçe? Sebäbi ýollar ýapykdy we koronavirusdan Türkmenistanda ölen köp adam ölüp başladı ve biz şonu ýaktylandyrmak, ýa-ni bütün döwlede ýaýlandyrmak üçin proteste çykdyk. Onun için Berdimuhammedow bize karşı görüşüp başladı bolayın yöne yollar ondan ön yapıptı. Yöne bizim çıkışlarımız bilen biz Türkmenistan'ın prezidentini, Türkmenistan'ın hükümetteki işleyen adamları, Türkmenistan'ın kanunlarını işletip başladık. Bizim çıkışlarımız, bizim protestlarımız, bizim hareketlerimiz adam olsa ummatsız özgürlükler verdi. Yine derdim. Siz diýäňiz Berdimuhammedow ýollar ýapdy sizden gorkup. Sizin 14 ýylda manady, hümmetini hiç saklabildimi? İstendik döwletiň esasy pakazatly, ýa-ni döwletiň durşulugy, durnuklugy şol döwletiň esasy valyutasy, nasional valyutasy konvertasiýa. Bütün döwletlerde bar. Türkmenistan'da nirde? 3,5 diýeni ol ýöne bir atmaska. Ol näçe bedilýe statistika boýunça maglumatlary alan ýagdaýynda hökümetdäki işleýän adamlar $350 aýlyk alýar. Ya pensiýa alýan adamlar ýa-ni $150-200 pensiýa alýar diýdi. Ýöne hakykatdan hem bolsa biz $5-10 pensiýa alýar, $35-40-50 aýlyk alýar. Şo zatlar gidlemek üçin bu hökman suratda iksan kurs gerek. Diýmek 200'li parakorluk, tezzapçılık siyaseti. Şunun için bu halkın bayadığı, bu halktan yani bay adamlar çıkıp, öyle gugun etken adamlar çıkıp, üniversiteler, adat metbuatlar, ul olup hem medat gugulaşsa, onu bu Berdimuhammedow hop döredi. Näçe ýollar yaptı? Men size aydın esas argument. Siz Avropada, siz Rusiýada, siz Turkiýada ýaşap azatlykda, ýaşap azatlyk demini alan adamlar. Siz isleýän wagtyňyz gidip restoran çykdy, çay çörüg ýeňiz, ýa-ni kebapçy ýeňiz, dostlaryňyz bilen görüşýäňiz. O zatlar Türkmenistanda ýok. Siz gelersiňiz, bir aýdan soň siz özüňiz revolýusioner bolarsyňyz. Özüňiz oturan ýerinizde, etrapda, owanda, şäherinde beýlekler bilen tanışyp revolýusiýa edersiň. Nägilini bildirersiň. Sen azatlykda ýaşap öwrüne. Ine şu azat adamlardan gorkup ýollar ýapýar. Birinji sebäbi. İkinji sebäbi opozisiýadan gorkar ýaly biz köplükden biz gaty gitse müň adam. Müň adamdan gorkan bar. Halkdan gorkýar. Biz halkyň gözüni açyp başladyk. İçine gireceği adamlar aktivistler değil. İçine gireceği adamlar halk. O halk azaatlığa girip başladı. Berdimuhammedow köp ediyen bir kanunçılıkları, betbarçılığı getiriyen hareketleri biz çeynep berýär halkyna. Şol gorku ya şonu. Ine häzir habarlar geldi. Türkmenistanda internet yapıldı. Edir häzir. Bizim çıkışlarımız görünmedi yani. Şol halk görmedi yani. Ol bir Berdimuhammedow bize karşı görüşü. Öz halkyna karşı uğraşy. Egerde bizim aýandatlarymyz yalan bolýan bolsa, han kandydatsy? Han ýollar? Näçe koronavirus ýok Türkmenistanda? Näçe welaýatyň arasynda ýollar açylmaly? Näçe bitsen adam arqyn Türkmenistanda işläp biznes etbilen ok. Ýa-da karhanaçy, ýa-da potrolçy arqyn işläp bilen ok. Näçe Türkmenistanda konvertasiýa etmek üçin pul bermeli? Türkmenistanyň daşına çıkacak bolsam pul vermeli. Ne yapıp şu hatta bolup geçýär?
Eger bizim aýdanymyz yalan bolsa, Berdimuhammedowyň aýdany çyn bolýan bolsa. Ýok. Bul ýene de şol özüniň 2 ýyllük ýa-ni ağırlyk siýasatyny saklamak üçin halkynyň gözleri açılmadı ýaly ine şu internetleri ýapýar. Ine internet yapmak. Türkiýede internet açma. Näme Türkmenistan 30 ýylla ýapyk. Konvertasiýa ýok, 30 ýylla internet ýapak, 30 ýylla çykyp bolanok Türkmenistandan. Arkaň çykyp bolanok. Deport edýärler ýerden bir bolmaýan zatlar Koreýada da ýok o zatlar. Näme edýär? Koreýada diňe daşyny goýanoklar. Ýöne deport diýen söz ýok. Şuraya biz bir tormuza dinle, şuraya bir öğün, umut bilmeyen bir psihik balnoy adam dinle, näme garaşýar? Men şoňu hiç esas sorum, halka berip biljek sorum, şol men düşünemok, näme garaşýar? Özüňiz saýlagyňyz, kim saýlasaňyz prezident bolup. Saýlaň özüňiz. Halkdan çyksyn, kim bolsa şo bolsun. O bolmasa aýrarsy, ýene täze goýar. Ýöne istenik adam istenik wagty Türkmenistanyň gep bilýär. Istenik adam istenik wagty çağlaryny beýlik döwletler gezip gelip bilýär. Istenik ýerde dursa konsulluğa jaň edip olar ylgap kömek edip bilýär. Ine şu ýaly döwlet gerekdir. İçinde ýaşap bolur ýaly döwlet. İçinde ýaşap bolan o Hudaý saklasyn. Türkmenistan diýsen bütün dünýäde masara hiç bizim öňümizde Berdimuhammedowyň masarasy. Ola beýlikler öňünde bolýar, ýadymyzdan çykaraly. Bizim öňümizde Berdimuhammedowyň masarasy şol. Ine bundan beter biz näme edeli? Şoň üçin esas argument siz näme çyk goýberýän? Birinji, siz azatlykda ýaşap, azat diýimini alyp görün. İkinji, Berdimuhammed öz şahsy problemini çözýär. Serdar prezident etjek bolsa, sizin geldiňiz gerekdir. Siz azatlykda ýaşap, öz sesiňizi berersiňiz, oňa garşy o zatlar gerekdir. Ol imsimce falsifikasiya edip halkı korkutup saklamak boldy. Onu geçiren soňam ýuwaş-ýuwaşdan ýolary öňküýaly çartyr edip açmaýar. Çartyr edip 2020 ýaşa çeldi gider boldy. Sebäbi bu täze diktatura ýetdi. Haçanda koronavirus bolsa, hemme döwletler öz halkyny evakuasiýa edýär içine. Sebäbi olar daşyna gowrawsyz, olaryň strahowkasy ýok. Olaryň ýanky medisinski kömekleri ýok. Olaryň hiç şartları ýok. Bular oň üstüne ýa olar getirmän pasportlaryna uzaldanok, olar nelegal sokýar. Oň daşyndan diplomatlara, konsullar, pasollara gırdyrýar şolary. Studentler jaň etse, ýa hökümet, polisler jaň etse, Rossiýada konsullarga siz Russiýan kanuny boýunça tutduňyzmy, şonu basmaly şol türkmeni. Näme çıkmaňyz jaň edýäňiz? Näme çık kanunlary ýerine ýetirýäňiz ok diýip gaýtyp naýjan edýär polisiýa. Seredin? Enatalar. Şu ýaly Türkiýede de şol. Bu haramdagylary biz aýyrmasak, bize bügüt bolup durlar. Türkmenistan öňe gitmeýär. Men indi sorawym bar. Hormatly vatandaşlar, sizden bize soraw berip bilersiňiz, şu ýanky çykyşda biz jogap berjek bolýar. Musa, inni Berdimuhammedow kezaplygy düşünükli, psihik taýdan yaranoklygy düşünükli. Köçede ine polisler ak maska giymeli, qara maska giymeliler. Näme, olaryň keserli adamlarmy? Olar näme şonu talap edýär? Maskaň näme renki koronavirusa baglymy? Ya da Türkmenistan uje ýanky logika taýdan ýykyldy. Bir akıl bilen düşünüp bolmajak döwleti dönemi. Näme beýle bolýar? Näme polisler köçede ine sen qara maskan var, ştraf bermeli, ýa ştraf alýarlar. Näme pikir edýär? Näme bilen bagly şu soraw? Polisi meselen siyasi anarşiya bolup durdy. Hiç kim hiç kontrol eden yok. Ýöne ýokardaky oturan adamy negatif informasiýa barmaly däl. Esasy yönetici organlar, polisiýa, hökümetde oturan adamlar ýokary negatif informasiýa barmaly däl. Şonda sen oturan ýerinde işiň dowam edip bilersiň, uzağa çekip bilersiň. Sen oturan ýagdaýynda şol korrupsiýa edýän işini dowam edip bilersiň diýip bir schema, rejim düzlendi. Şol buyruk berilen adam
polisiýanyň başlygy ýa häkim şol korrupsiýa esasında adamlardan pul toplamaň bir ýolu da. Eger maskaň gara ýa ak bolmaly diýip pul alýar. Ondan kanun işlänokda. Ýene ertiba ondan başga bir bahana tapar. Zadyň ak däl diýe, köýne ak däl diýe ýa-da başga zat tekerin ak däl diýip gün-günden şeýle bir idiotski zatlar çykýardy. Bir kanun diýen bolmaýar, düzgünem diýip bolmaýar. Bir prihitde adamlar, şol oturan adamlardan pul toplamanyň korrupsiýanyň bir ýoly. Pikirimçe şol siyasi anarkiya giddi. Şoň esasında da korrupsiýa var ýa. Kanun ýok. Adamlar nira bar kanun, hak, hukuk talap edip dikilçerini bilmeýärler. Prokuratura barsaň, şol polisiýanyň arkasyny tutýar, polisiýa barsaň, prokuraturanın tarapyny tutýar. Komitete ýüz tutsaň, şeýle prokuraturda, polisiýada maňa para soradylar, para bermäni mejbur edýärler diýsen, gaýtan özüňe töhmet atyp, saňa zar edýärler. Bir fake madda goýup seni türmäge basýarlar. Şol syýasy anarkiýanyň alamaty. Dogry. Dogry. Indi şu soraw men Timur'a da berýän. Timur, siz näme pikir edýäňiz? Näme şeýle bolup geçýär? Türkmenistan'da bolýar, Psikitaýdan Berdimuhammedow Yaranok diýerler. Ýöne näme çip beýleki polislerim şuraya gara maskany, aýrym ştraf tölen diň ak maska daşymaly diýip aýdýarlar. Näme sebäpli? Sebäbinde bu rejim 30 ýyldan beri şol halkyň öz kapitulini işläkile otyr, şol öz asandak adamlary öwrenişdirilen şol däme. Kanun işleýän hak, kanun işleýän Türkmenistanda 30 ýyllar beri işleýän kanun şol haram rejim işläp otyr, şol haram rejim kanuny başy o näme tereden okşaň üçin Türkmenistanda kanun başy işleýän okşaň üçin ota haramda bir zat diýip aýtsa şoň aýdan gepini yalap ýüzlerçe köpräk etip görünýär, gözüne görünmeli hawa. Sözde oturan şu kizlap araxor ýokarda oturan polisler we ýokarda aşgabatda hawa. Ýokardaky menbeler bar, olar şol nämedir? Öz patronyonlaryndan şolary özleri bükülip ellerine oşaşan olarak öz öňlerinde ikisi tutturýarlar hawa. Däzinde seýret görüň näme? Bir meselen şol nämede şol bundan bir 5 ýyl ýyl şol bir näme girecek bolsa bir sady girecek bolsa bir $2,000 pul bermeli. Mesela owalarda. Bir o boş kop girecek bolsa ol näme bolýar? Yani $2,000 köp dalmaly. Däzinde $2,000 berilende ol charge berilýär, charjeden soň ýokary aşgabada gitýär. Şol wada hawa şol belki şeýle transportna bir hökümet işe geçecek olan wagtyndan şol rayonlarda girecek olan näçe doğru vermeli olaram şol charge gitýär, etrapdan charge bar, charjeden soň aşgabada bar. Mesela ýa Mari owasyndan mara bar ýa, ondan soň aşgabada bar. Şol şeýle mesela şol emezi korrupsiýa bilen öz arasynda birleşik bar, şoň üçin ota diňe olan güne diňe ýalama bilen we ýalwaklama bilen şol günlük näme etýärler. Şoň üçin bärde hiç näme ýok. Şol diňe şol beýleki korrupsiýa hem şol haramda rejimi nämetini istoşyny şol haramda rejimi hawa. Ýene bu adamlaryň öze geljeni söýleden oklar, ol erti bir olan öz liderini zorlady. O erti bir olan özlerini basarlar, olaklardan nämeler ýok. Bu da şu bir günümle ýaşap otyrar, şu köpse şol har näme gurluklar, şol emende entede hemese şol gurluklar barap, näme dogry ýaşap otyrar şol barap. Şolaryň barap her gözüni açyp bir näme etmese etken işi bar haram rejimi işläp durup bolan hemese bir bandit hawa. Şoň üçin bärde hiç näme bilýän adam ýok. Hemese korrupsiýon saxtaýar, şoň üçin direkt ýerine öňünden ýerden yalamasa bolmuyor da, sağ olun.
Bağışlan. Ine şu yerde bizim bir vatandaşımız soru veriyor. Türkmen halkı size garaşmıyor. Sizin gereğiniz yok berde. Siz vatanınız için ne etdiniz? Şol barada aytıp berin diye de. Ine Qaragumov diye. Piotr, sen şu barada ine sana soru veriyorsun. Ne aytybiljek? Şu bizim vatandaşımıza ne cevap verilecek? Bu vatandaşımız men pikirimçe bolup duran zatlardan habarsız, gözli kör, kulaklı, sagdyn kulakly kermi kadende bilmem başga näme diýip. Düşnükli. Inni Timur, sen näme diýibiljek şu bizim vatandaşymyza şu soruga näme jogap berebiljek? Bu şol haramdaň bir näme bir aptandan baran bir adam o diýdik, näme diýjek, bu sabotajnik bir näme diýip bärdiri şu açan gitme logika dengelmese hawa aklasy mozakota onu dinlemek gereğim däl. Düşünýär, sag bolun. Oya sağım. Yo mümkin bu adam şunu soru berilýändir. Şonu bizden sorajak bolup ýa-ni düşünşek bolbaýdandyr. Ol hökman ya onda soraly düşünüp aýtdym. Sorasyny düşünüp. Ha. Bolýa. Musa sen näme pikir edýäňiz? Türkmen halkyny size garaşmaýdy. Türkmen halky erkinlige garaşar. Bize belkem garaşan däldir. Ol erkinlige we kanun hakykata garaşar. Bizden bir alternativa, bir teklif berýär. Türkmen halky kabul edermi, etmezmi? Ol Türkmen halky çözer. O da erkin platforma yüze çıkanda, erkin hemmesine yeterli bolanda, informasiya yeterlende обратный связь bolýar da, ses berişik bolanda, onda Türkmen halkynyň şonda öz pikirini aýdyp biler. Bu Qaragumov diňe bilmedim kim tarapynyň adyny aýdy. Bu bütün Türkmen halky hakynda aýdyp bilmez o. Biz diňe alternativ zat berýär, teklif edýär, erkinlik, kanun dikeltmek, demokratiýa teklif edýär. O gerek mi gerek dälmi? Adamlar Türkmen halkı özü çözer. Ondan näme etdiňiz diýär. Biz hakykat aýdýar, iň uly iş hakykat aýtmak, kanuny we demokratiýa çağırmak. O bizim edýän işimiz. Doğru. Menem bir goşuýun şu üstüne. Ine Qaragumov men jogap berýän. Egerde size bir soru berýän bolsa, onu şuraya jogap berin. Birinciden, Türkmenistanyň daşynda 45% halky ýaşaýar. Bu görgüler daşyna gidip, giýje günleri işläp, Türkmenistany saklap gelýärler. 15 ýyldan beri. Şu adamlar bolmadyk bolsa, Türkmenistanyň ölümler we ýitkiler şeýle köp bolardy. Hudaý saklasyn. Şol adamlaryň arasynda aktivistler bar. Şol aktivistler çykyş etmedik bolmasa, Türkmenistanda koronavirusdan öljek adamyň sany hasaby çänsiz boldy. Şu aktivistler çykyş etmeseler, Türkmenistan siz gyrlyp hiç hili dünya maglumatlar çykman, Berdimuhamedov eýýän paçalyk geçirdi Türkmenistany. Şol Türkmenistanyň daşyndaky türkmen adamlar aýdyp, gyýgyryp, çykyş edip, kömek eden soň ine şu zatlar bolup geçen. Berdimuhamedov şolardan gorkýar. Olardan gorkýanyň sebäbi şu adamlar bütün dünya informasiýasyny ýaradyp, içinden surat, video alıp, OBSE, OON, Europarlament, Senat, Amerikanski prezident, beýlik prezidentleri ýagdyryp, meni türme akiderler, meni gaga akiderler, oğulmam, menem deyip, ine şondan okutdu. Şun häzir ellerini ayırsan, yani razvizat etsen, şu adam, size şeýle bir günlere salar bolýyn, günne çepekçiler bolup, çägirle gatnap, giýje uny el çapşyşasyňyz. Şo ýere newit gallar ugurlamany kampaniýalar gelip, ugurlarlar da giderler, sizin gereňiz hem ýok. Gönaýdy. Sizin gereňiz türkmen ýüzlü, türkmenin kartçykaly, ýani paçtowy kartçykaly ýaly dünýäde sizin barlygyňyzy görkezmek we sizin arkaňyzda hemme zatlar beýlik kampaniýalaryny ugurlamak. Ine maksat. Şu türkmenler daşyna gidip eşek ýaly işläp
sosyal problemlerini Türkmenistan'ın çözüp saklanandan soň Türkmenistan şu güne entek gelip dur. Bolmasa şu güne gelmedi. Türkmenistan bundan gaty betbakçylykda boldy. Birinji. İkinji, şu Türkmenistan'ın daşına giden adamların arasında aktivistler bağ bolandan soň, grajdan aktivistleri, arasında yürekli adamlar, hakykata aydan soňlar, şular azajyk tyrmaz edýärler. Men size ýöne bir başga döwletde mysal getireyim. Putin, Türkmenistan prezidentinden beter diktator. Näçip halkyny gyryp ölüp barany, şeýle halky çykyp protest mitingler edip, şoň ýanky granitsany saklap durlar. Yani şu ýaly, biz içinde galbilmesem, biz içinde granitsany daşyndan alyp taklaýar. Eger biz bolmadyk bolsak, uklap ýörärdiňiz. Şammalar, pammalar, gamçylap bizi uğurlarda kovlardılar. Gıylarımızı dayalap. Sen minister bolsaňa gelip kabinetinde var, üstüne bağışlan bolan sik giderdiler. Urmaga aňarda dursun. Şol ýaly durmuş boldy. Ine biz bolan soň, biz aydan soň, biz talap eden soň, biz Berdi Muhammedowyň kimdigini, şekilini bütün dünýä çekip ýayradan soň, hakykaty aydan soň gorkup başlady. Sebäbi biz Türkmenistan'a Berdi Muhammedow kezzaba ulu dünýäň projektoryny ýaktylandyrdyk. Ine şu daşnak Türkmeniň eden abi. İçine akıl etmedi onu. Şoň üçin biz bolmadyk bolsak, siz ýeter derdim. Indiki sorawa, şu sorawa köpden mer berilýär da şuraya sorawa. Ýene bir sorawa ine birdiýe siz çıkışyňyzy etmeliler ekeniňiz. Ýollar işler dururdu. Bizim gizlenip barıp şu yerde aktivist olup Türkmenistan'ın hemme yankı çalışmaları ederdik diyen soru ne fikir edemez Musa şu doğru mu şu? Biz aytmadık bolsak, şu zatlar bulur bilmedik bolsak, Türkmenistan'a varıp bulur öz kellelerine şu bilgileri yankı maglumatları öýler tapıp alıp galarmydylar ya da beýlekler ýaly yankı imsim gezip bulçulukda gelip ýörärmidiler? Ne fikir edemez? Bizim güýjümiz häzirki opozisiýa demokratik halkyň herketiň güýji aydın erkin aýtmak, bizim erkin hereket etmek. Her bir adam hakykat aýdan adam rejimi titredýär. Onlarça yüzlerce emmes birleşip açık aýdan bolsa, onda rejim hasan beter bir panika düşýär. Eger de müňlerçe adam orta açık geplese, tapawdy ýok. YouTube'da, köçede, daşynda, içinde, yurdun içinde. Ýöne häzir yurdun daşyndaky adamlarda mümkinçilik köp. Ve şol adamlar hakykat aýdyp adamlar ruhlandyrýar. Gatdandakyny ruhlandyrýar. Yurdun içindeki adamlar hareket etmeli ruhlandırıyor. Yurdun dışındaki adamlar hareket edenden soň yurdun içindeki gahrymanlar yüze çıkıp başladı. Murat Düşemow, Halikow, onun Peygamber Allah berdiği fial adamlar hasam ruhlanır. Biz bir halk ikiye bölünen halk da bir 50% dışında 50% içinde ikiyle ayıp koyan yalda bir bedenden. İçinde de ve dışında da hareket etmeli. Birbirine goldağı vermeli. Gücümüzden ortaya çıkıp aytmak. Yurdun içindekilere bize belli bir informasiya yetirmeli. Bizim yurdun dışında bolup hasam güçlendirmeli şu aydın zatlarını, dünya kurumalarına sesini yetirmeli. Neşeyle adalatsızlıktır, genocid bolupdur. Halkımız kırılıp var ya. Gelecekte bir garaçı açak nestabilni region bolma mümkin. Grajdan uruş turma mümkin. Çok bizim borcumuz aytmak. Yine bir adam aydıp ortaya çıkıp aydan benim bolmaya bu adamların halk hareketi bütün adamlar toplanışmalı, öne çıkmalı. İlk YouTube'dan başlamalı. Sonra protestlerde, köçelerde devam etmeli. Onlar seyredip yurdun içindeki adamlar hasam ruhlanlardan onlar özgelerinde köçe çıkıp başlarlar. Öz haklarını talep ederler. Edaralarda. Ondan toplanışıp mitinglere varıp aşağıda
adamların psikolojisi bir nähili zarejede kapir diýerler. Mesela çağası enesine seredip atasına seredip son ýaly bolasym gelýär diýe. Ya ulan soňundan bir özüne ideal kunul tapýar da, hani şeýle boljak, on ýaly boljak diýip. Biz ýurtdaşynda ýurdun içindäki adamlara bir zat görkezmeli, prototip görkezmeli, model görkezmeli, nähili hereket etmeli. Ýöne bir adam däl, yüzlerçe, miňlerçe bolup hereket etsek, ýurdun içindäki adamlaryň bir proporsiýasyna göre biz 1000 adam çyksak bizde bäerde mümkinçilik köp de daşynda. Ýurdun içinde onlarça, ondan yüzlerçe, ondan miňlerçe çykmana mümkinçilik dörederler özlerine. Aňryk barmak hukman däl bir zerreluk ýok. Sebäbi Türkmen halkynda erkinlik duýgusy ýaşap dur, bar, göreşmene taýar potensial bar. Mene şeýle pikir edýän. Dogry. Timur, sen näme pikir edýäň şu meselede? Men pikirimçe şol haranda öz ogluny goýjak bolup özü yaraman soň o özüň köp uzak gitmejini bilip şu öz ogluny goýjak bolup şol näme dep daşartaklar gelmesin, daşartaklar diýdiňde köp saatlar gördüler, o köp saatlar aklyny ýetirdiler. O hemme şol bolup duran zatlary internette görüp o soň bolup duran soň üçin men şu ogluny goýunça şol ýollary ýapmak niýeti barmy kalyjak ölsäde şol men ogluma şol näme bolmasyn şol gelecek adamlar şol bir de şu öňünden çykmasynlar şol bir hafta bolmasyn diýip şol şoň üçin şeýdem kalyp etýän öýle korkup titrep ýörer öýle gije ýatar ne proten ha täzinde gün-günden şoň eden işleri we şoň eden cinayetçi işleri açılıp barýar Tamam dokumentalny подтверждённый onda o bisede köp saatlara odu eline barjak dokumentler var Onun dokumentleri var o dokumentleri şu aňalyp barsa soň o bir çäre görmegi var o näme şu öz oğluna goýupsa ondan soň olar özüni meni şol nämede gorap etýän kadar men fikirime şeýle başga näme ýok. Ýa-da daşazaklar bilýär näme daşazaklar yetişen adamlar bar barjak bizem barjak er ýol açydy bizem barjak problemi däl Tamam. Düşünýän. Sağ olun. Piotr, siz hem öz pikiriňizi aýtsaňyz, ine bizim bir topar vatandaşlarymız diýe, ay gürlemeň, biz içine gireli, biz içinde hemme zady özümüz etjek, size de garaşak gel, biz aktivistler, ýöne biz gizlin aktivistler. Biz içine bar bilsek bolýar, biz Türkiýede ýatan Batmanlar. Şoň üçin siz ne gürlediňiz, ýollar ýapdyňyz, indi olum ýok diýip aýdýarlar. Ne pikir edýäňiz? Şu mümkin bir dogrudan Berdimuhammedow gurkudyp ýollar ýapdyryp, şul Türkiýede ýatan giýje güni çörügüp güýç alyp gelýän Batmanlary içine saldyrman, Türkmenistany düýetmän, ýani näde ol ýollar barýarmy? Ne pikir edýäňiz? Sağ olun. Bu ýerde daşyndan göreşmäge, daşyndan göreş alyp baryp opozisiýany protestler alyp barmagyň yerini çalyşyp bolmajak uly peýdalysy bar da biziň halkymyz üçin. Birinciden daşary ýurtda internetiň tezligi güýçli, internet, sosial jemgyýetçilik, mediasy gaty ösen, tutuş dünýäne habarly edip bolýar. Bu birinciden, ikinciden sen içine baryp özüň görämäge içine barsaň, ay meni halky galdyran özüm näme der göreşer diýip pikir etýändir bu adamlar. Ýöne içine barsa 90%, 99% halk uklap ýatyr. Sen ýeke bolup çykyş ederdiň, sen ýeke-ýekeden olara aýyrmak ansat bolýar. Daşyndan hem tutuş dünýäni habarly edip bilen, sosial medialarda çykyş edip, zat edip, ikinciden içindäki garyndaşlaryň, dogan garyndaşlaryň hiç bolmanda gepleşip, hergedek telefonda gepleşende olaram aňyň düşünjesini ütkedip, olaram aktivist edip yetişdirip, ondan soň içindäki halklary oýandyryp, ondan soň girsen onda ol başga görün. Ýöne daşyndan göreşmän içine girip göreşerin diýen adamlar gaty ýalňyş. Sağ olun.
menim şonu pikir edýän, görüşmeň hemme ýollary bar. Şu gün sen Türkiýede ya başga ýerde ya Ýaponiýada başga bir nik bilen adyny açyp videolar paýlaş, küçük videolar, Türkmenistan boýunça informasiýany bütün dünýä ýarat, Türkmenistanyň içine ýarat. İşler köp edilmeli işler. Gynansak da bizim halkymyz köpüsi ýa Amerikan tomuşlar ýaly terdi botylar. Şolary agdylaryna hemme zat getirip bermeli. Men bir mysal getireyim. Biz ustamız var Ýaponiýadan. Aikido boýunça 8-nji dan ustamız var. Dünýäde tanalan legenda. Şoňa gatnaýardyk. Ýa-ni stajlaryna, o stajlarda 1000 adam, 2000 adam üşýärdi ýa-ni tatamyda. Eşek ýaly işleýärdik şo ýerde. Ýa-ni soraw berýärdik şoňa. Sensei soňuna durýardy, soramyz barmy diýip berýärdik. Bizi başta düşündürýärdi. 3-4 ýyldan soň düşündirmänän goýdy. Biz soraýak, näme siz bize düşündiren yok diýsek, tebigatyň bir şerti bar diýär. Şuraya agzyny men eltip bersem, sen her wagt şoňa öwrenýär. Sen gözüň bar, gulaň bar, eliň bar, bedeniň bar, duýgularyň bar, gözle diýär. Umum gördüňmi? Inni içine girdi. Her tehnikada bir 50-60 tane detal bar. Şolar özüň tap gözle. Onunla sen ustad bolýan. Bolmasa sen patribitir. Yani agzyny eltip berýär. Şuraya bizim halkymyza agzyny eltip berýär. Kellesine girýär. Kellesinden bir blok dur, yani haram bolyn matrisasynyň yani bir nimesi dur. Şuraya komanda berdiren o. Tehlikede geçen o halkymyz. Ne şonu geçmek üçin biz patriotizma, vatançylyga, arsaçylyga, asudalyga, yani ruh welentlige, mertebe çagyrýar boluny işlenok. Ýöne häzir biz aýtsak 10 ýaşyň ýanwarda adam başyna $500 berýär diýsek, onanyň Mar welaýaty bilen Lewak welaýaty öýüz bar ýaşaýar. Şuraýaly bizim bir düşünjämiz. Pul üçin biz edert, ýöne watanyň üçin, özümiz üçin, çagranyň üçin bir günne üýüşüp iki welaýat meselen çözülýär Türkmenistanda. Duruşy. Oňam hemme ferekkel 3% adam. Halkyň içinde her wagt 100% galmaýar. Hökman bir 2-3% bar aktiwni, beýreklerden aktiw. Ine şolary. Olar ýok etdiler. Indi täze dürenler bardyra. Halk oraya boş däýendir. Şoň üçin ne şolary biz daýanýar. Ine Türkmenistanyň maglumatlar we gatgyslygy men size düşündireyim. Efir gidip durka. Yine Türkmenistan'ın prezidenti Lewap'ta velayetleri yapıp, velayetlerin altına etrafları yapıp, mesela için Sakarya bilen Sayyad'ı yapıp bir etraf etti. O yerde adamları işten kovup, bir topar yani adamlar işsiz oldu. Şol eksperiment geçti, adamlar turmadı. İnni mesela için Sakar'dan, Yatakar'ın angrasından Sayyad'a gitmek için sen 30-40 kilometre gitmeli etraf sentra, o yerde meselelerini çözmeli, yine de qaytyp gelmeli. Her gerek şeyler gitmeli. Şurayaly bular hekimlikleri sakraşad edip, yani pullary ekonomik edip gelip ýörler. Indi täze şu täze gutordugan başlanýar şol. Meclisiň ýolbaşçysy prezidentler gowurunjak bolup, hemme Türkmenistanyň içinde etraflar sakraşan edeli. 5-6 tane etraf biriktirip bir edelde adamlar işten aýraly. Ekonomiýa bar diýip, ýa-ni şunu netije gelýär. Men öňüm aýdyp gelýän bu hökümet sizi dine talamak bilen. Pullar yetik, pullar gelip dur Türkmenistana. Ýöne pullar halka baranok, pullar adamlara baranok. Pullary öňkü ýaly Türkmenistanyň prezidenti Aşgabat City diýdi 3,5 milyarda, 8 milyarda goly Türkiýe kömek, 100 milyona ine Kırgızstana kömek, Afganistana kömek, Russiýa kömek edip her zat edýär. Bütün dünýede öz awtoritetini saklamak üçin ýöne halkyna gerek gelenler. Kişiler edildi. Häzir ine etraf velayetlerinde 10 tane 20 mal, 25 tane yani kiçi maldan 5 tane düýü hepdeňizde soýunda halka yani etler arzan bahadan satyp halk olmaýaşyna çelik galmasyn diýip buyruk berdi. Bunun öz mallarçylyk firmasyndan däl. Şöýde hekimler yine de tehlikeçilerine icad edip, mallarçılarına icad edip, şolurdan alıp şoluru talap halka vermeli.
Döwletin edýän işi ýok. Döwlet näme? Talaman. Döwletdäki işleyen adamlar talaman. Ýene de halkyň içindäki baýrak adamlar talamak bilen. Öňüdişlikmi? Ya ýa-ýygydişlik. Bul bir ýerinde durmak bolmam däl. Ýygydişlik hem däl. Bul göni aşağı çökmeklik. Biz 15-nji asyrlara baryp ýörüz. Şoň üçin hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň prezidenti kezzap, narkoman, psihik taýdan yaramayan paraxor Berdimuhammedow sizi erwet durmuşa elter. Öz maşgalasyny, aktyklaryny, ogluny baxtly durmuşa eltipdi. Ine şoň tapaňyz. Şoňu düşünüň siz. Siz galmasaňyz, oňa has gowy. Siz näçe galmasaňyz, şonça öz tohumuny baxtly durmuşa eltdi. Siz näçe galsaňyz, siz baxtly durmuşa barýar. Ol öz baxtly durmuşyny size bermeli bolýar. Özüňiz kelläňize aýlan. Oturumda 5 min özüňiziň ötmeňize, özüňiziň analizyna sarf edin. Hemme zatlar aýryp meditasiýa eden ýaly 5 minut almak üçin 10 minut öňünden taýýarlyk görüň. Hemme zatlar aýryp oturuň. Hiç zat pikir etme. Çay demleň özüňize. Çay içip pikir edin. Bir gün 15-nji ýanwarda biz tursak akşam hemme zat düzelýär. Berdimuhammedow Frişowkaň aňyrtyndan bolýar. Bu tordy. Şu sagatdan başlap ýollar açylýar. Bizim watandaşlarymyz Türkmenistanyň gelýär. Dogan gardaşlarymyz bilen birleşýär. Bir topar zatlar açylyp gidýär. Bir topar reformalar, bir topar özgeçlikler. Köp 30 ýyldan bäri garşyk gelen özgeçlikler gidip başlar. Diňe bir adamdan bütün halkyň baxtly durmuşy açylýar. Berdimuhammedow ýonyň tohumy durmuşy ýapylýar. Ine 5 min şunu pikir edin, bir gün gerek bize. Hemme işleri gyra goýup, hakyky öz haklarymyzy alyp, özümiz jogapkärçilikli bolup, biz ýollar açmaly. Ýollar açanmyzda polislerim, MHM-de hemmesi bize goşular. Şu günkü propaganda ýüren o. Sebebi Türkmenistanyň prezidentiniň propagandasy allow. Olar allowdan ýadady. Hemmesi ýadady. Vice-premierler ýadady, ministrler ýadady. Ýanky MHM-de, polislerde işleyenler hemmesi ýadady. Bizar. Hökümetiň ýokdugyny gördüler. Düýbüň çüýrükdi. Aňyrtynda hiç zat ýokdugyny gördüler. Indi bular täze hökümet etdiler. Onun üçin halka garaşýar. Hökümetdäki işleyenlerim halka garaşýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, her kim 15-nji ýanwarda barmaly. Vilayet postuna barıp men ýolları açmany geldim diýip aýtmaly. Şöra barıp bilmän gorkyan adamlar barıp çübiriyek ya çörek ýa-ni syr ya başga bir zatlar eltip şu halky gollamaly. Ine ediljek lazım. Yeni bir soraw bar. Men siziň bilen maslahatlaşak sorawym bar Musa. Başdan burada siz zat diýdiňiz bir azıcık aýdasymyza bir zat aýtjakdy. Öz şol haram guly öz tohum tijini bagly durmuş elter diýeniz ýöne başga biriniň gynanjynda, betbaçylygynda haram pul ýyp, haramçylyk edip bagly durmuş eltip bilme. Olar hem özlerim şol geljek nesillere çağlaram betbaht edýär şol adam. Gurangul diýen adam, onun oğlu Serdar öz tohum tijini betbaht edýärler. Bir düşünýärler haram zat ýyp bagly bolmaýar. Näçe pul toplasaň da, näçe zat alsaň da, niýe göçseň de geljek çağlary ata-enesinän önemli utanarlar. Şonu aýdasym geldi. Doğrudur. Ýöne Serdar Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedowdan köp zat öwrenýär. Häzirki döwürde Serdar Berdimuhammedow Türkmenistana gelýän biznesmenlere günü 30% getirmesen gülleşýändenlik goýar. Onu asudalyk, arsaçylyk, ýa-ni paýpasatlyk, watançylyk duýgular galmady. Olar bir kezzaplar paraxorlugy döndü. O bilýär paraxorlugy etmese hükümet dolanır bilen. Paraxorlugy edip çağlarına bermese, çağlaram şonu görüp
norma hatalyny arkyp otylar. Şol erbe. Ine mysal üçin Aktygy Kerim. 16 ýaşynda bir 14 ýaşly gyzy zorla onu ýa-ni olar mejatdan kakatyn aýdan soň olar arda beren soň olar psixbanisa sokýar. Görýän 16 ýaşynda eýýän kanunlar bozup gelýär. Bu mesela Şwitsariýada okuýar, görýär, o ýerde kanunlar işleýär. Ol senin o kanun bilen hiç hili ýa-ni baglyşyk ýok. O bilim alanyň bilen. Ol sen maşgala sistematynda ýaşap ýörsiň. Maşgala sistematy. Berdimuhammedowyň maşgala sistematy Türkmenistanyň halky gullar boldy. Şondan beter serden ok. Bular näçe talasaň wagty ýaşar. Şo üçin olar hata meden ok. Adamlar halky mesele etmedi o. Seretmeýär, hata meden ok. Şoň üçin ine mysal üçin şoň oguluna ýa kakatyna ejetine bir zat bolsa, bütün Türkmenistanyň samolyotları, Türkmenistanyň pullary ýagýar. Ýöne biziň halkymyz ine Lewapda 1000 adam öldü uragandan. Bir köp bermedi. Seretmedi, aýdy bol geçmedi. Agdynda da ýok şol atlar. Ya Türkiýede näçe adam öldü? Şu gedek ine ýakyn wagtda 22-26 adam arakdan däkilenip. Agdyndan senem çykan o. Ol hostarlaryna kömäge aňarda dursun. O görgüleriň jesedini Türkmenistana getirip hormat koymak aňarda dursun öz grajanlaryna. Onda hiç adı ýetken ok. Şoň üçin meniň pikirimçe maşgala başy, maşgalada enata dogry terbiýe beren bolsa, onu bulaýalat bolmady. Mysal üçin köp adamyň enatasy şu ýaly sen prezident bolup haramlyk edende çağırıp aýdyrdylar. Sen şu wezipeň aýry bolýan adam bolsaň gaýrady. Gerekkä bize şol atlar. Bütün ömrümizde tohumumyzyň Berdimuhammedow tohumlary Türkmen halkynyň agzyna iň ýigrenç söz bolup durar, beýtme, dogan, dur sen diýip muny durdurdylar. Enatasy ýa ýok bular. Ya aýaly maşgalasy ýa doganlary gaýtyp mundan galmajak bolup Türkmenistanyň prezidentiniň beter haramlyk edip paraxorlyk edip ondan öňe çykyp çempion boljak bolýar. Sen näme gurrun berýän? Sen bir afudaly maşgalan gurrun ne diýän? Bular çüýrük tohum. Şoňuň hem zat uje düşnükli. Indi men tohuma zat diýem ok, çüýrük tohum bolup biler, gurrun ýok. Gurrun alan bolsaňyz başlaň ýöne. Şol adam öz tohumdan ýakdy. Şol tohumdaky bir gowy adamlaryň şu Berdimuhammedow şu zatlary edip Berdimuhammedow atly tohumyň işini gördü. Bu tohumyny Türkmenistanda 100-200 ýyllap sinanlar. Ine şol ýerde. Mu düşünýän bolsa akylly hereketler ederdi. Indiki soraw şu ýerde bir biziň watandaşlarymyz berýän sorawy. Ine Türkmenistanda 15 ýanwarda hiç kim galmady, hiç sat bolmady. Berdimuhammedow şonu görüp mundan beter güýçlen, halky mundan beter gyrar. Siz halky ýene de oğlat ýaňy diýip aýdýarlar. Sen näme pikir edýäň şu arada? Musa. Indi 2 ýyldan bäri, 1,5 ýyldan bäri ýurdundaşyndaky uly hereketler edilýär. Ine Şeýle Muhammed ağa, Nuri, belki opozisiýony hereket eden opozisiýerler OBS-e barýarlar, miting gurnadylar, Türkiýede, Amerikada, siz Ženeva näçe baryp geldiňiz, protest gurnadyňyz. Indi ýurdun içinde herekete geçmek gezek geldi. Bir zatdan başlamaly. Dünýä ýurtlarynda, Ukrainada ýa Gruziýa, Ermenistanda ýuwaş-ýuwaşdan bir zatdan başlamaly. Bir seredip dursaň aýdyp oturanyňdan peýdasy ýok. Bir herekete geçmeýär. Bir zatdan başlasaň uly üstünlikler getirjegine men inanýan. Elbetde başda kyn bolar, zat etme tutulmagy mümkin, urulmagy mümkin adamlar ýöne erkinlik bahasy gatty uly çağlaryň geljegi üçin herekete başlamaly, bir zatdan başlamaly. 15 ýanwar indi bize test bolýar. Biz görürs näme hili adamlar halk şol derejeyi şol azatlyk üçin görüşmäne taýýar, geljegi üçin görüşmäne
yani taylık gördüler. Ne zaten Aljir'de yanlışmasam Aljir'de şolar bir ayal özüne yapdı protest hükmünde. Şu bir hepten içinde rejim ülkeye. Küzcük hareket ulu özgürlüklere getiriyorlar. Sebebi halk eyan ondan beri tayar yöne bir hareket itergi gerek de. 15. yanvar itergi deyip hesaplayan ulu özgürlüklere de bize test oluyor şu. Doğru. Yine şu yerde bizim bir vatandaşımız soru verdi. Men tapçak boyun yine şu soru. Murada ne tip bolsa şu haram rejimden diýinsak biz aktivistler karşı görüş alıp baranlara ve Fitch House'a yalaklar konsulu hizmet edýänlere çäre görülürmü kadip aýdýarlar. Yine Timur Serkerde siz ne pikir edýäňiz? Çäre görülmelimi, şolary görülmelimi? Häzir ben şu Fitch House arada şol adem şey ne sorawyň ady. Alo. İşte Gün gören. Gün gören hava. Katı doğru soru verdi. Seyadinde problema şu öz vatandaşlarımızı, öz aramızı Türkmen satmakta. Katı biz köp adam icir çekti, köp adam uruldu hava. Bu haramdağın rejimini işlep hava. Şol Fitch House, şol nämede pasosta, konsolostan giden näme şu yürüyte şu şefsi alan nämesi Fitch House hava. Şu işlep veren baram şöyle şol näme konsolosluğa işlep durup ýerinde şöyle içinde bizim şol çeşmelemede göre içinde güçlü высоко разрешение diyor näme güçlü kameralı goýulan bir stolarda şu dinlenmek için näme audio aparaturly goýulan hava şöyle hava şol ýerde bolup duran atan bary men bäş ol näme konsolosluğa bartdyrmaly şu ýürüýte olaram habar alyp duruyor pastiýan şöýden bolup duran atan baryny yetirdiler şu näme barada öz vatandaşlarymyz barada hava şu ýerde bu Fitch House %100 näme işledi şol näme o haram rejimi işläp durup soň şoňa adamlary jinaýat çekmeli bor täzinde ol öz vatandaşlarynyň karşysyna öz halkynyň karşysyna işen adam bolýar haramzada bolýar. Bärden habarlar gelip dur bizim çeşmelerimizden şu näçe adam işläp ýörüp näçe pul alýanlaram biz bilýäs 354'den 400 doğru diýen nämetdir hava. Eger sen şol näme mesela şol Aňalyk şu İstanbul'a Murat Kurban bara wagtynda şonu tutup berseler şol näçe yüzlerce bin dolar pul verilecekdigini aýdypdylar hava. Şonu diňe aldap şu özleriň iskan ýerine bardyrmaly we şu Murat Kurban tutup Türkmenistana gitmeli diýip şoňa näme şeýle habarlarym geldi. Olatlaram biz bärden analiz etdik köp zatlary sonunda şol şu Murat'a özüňiz şöyle olatları özüňiz duýduňuz. Köp zatlary özüňiz duýduňuz, şoňa özüňizi tutturmadyňyz we doğru hereket etdiňiz aňarda İstanbul'a baran wagtynızda. Onuň üçin bu hiç hazy bolan zatlary bu gaty näme gaty jinaýat işi. Gaty jinaýat işi olar, eden işleri bar. Olaň işleri diňe biz watandaşlarymyzy näme dep satmak bilen boldylar watandaşlarymyzy. Aktivistleriň garşyna işeder o. Şol kargo ýene bir kargo olanmary o. Şol baram o aktivistleriň garşyna işleýän adamlaryň baram şu ýerden çykdy. Şoň üçin biz watana gelen wagtymyzda birinji jinaýata çekilmeýän adamy şol bizim aktivistlerimiz el galdyran adamy birinji jinaýat çekmeli o. Hawalyň düşündirdim. Hawa, sağ olun. Piotr sen näme görýän? Şol aktivistler karşı görüşenlere biz çäre görmelimi? Eger çäre görmeli bolsak, onu şol rejimi ýeňenden soň ýani prokuratura bilen hökümet gurumalary ýürüte çäre görler. Näme pikir edýäňiz? Çäre görmelimi ýa-da bizi ýazmadan çykarmalymy? Bular diňe aktivistlere şek getirmek bilen, ziyan getirmek bilen olary
Olar barda informasiýany ýetirmelerini ýetirmek bilen hökümete diň aktivistlere düşman bolman tutuş türkmen halkynyň düşmany diýip adlandyrsa meň pikirimçe ýalňyş bolmaz. Edil öňkü döwürlerine beýik watançylyk urşundan soň Stalin döwründe urşdan soň urşdan gaçanlary ýa nemisleň tarapyna geçenleri ýygnap tutsaglyga bastyrlar da türme halky. Ne şulam analogis nime meňdeş şonýalyk situasiýada. Şoň üçin bular halk düşmanı diýsegem ýalňyş bolmaz. Birinji bilen owa bulary halk tanamaldy. Halka tanadyp bulary tutsak etsegem bolar. Sağ olun. Sağ olun. Menim pikirimçe şu meselede sevdim. Hökman suratda şunu cenayda çekilmeli. Nämişik? Bir tane aktivist hereket edenine onun arkasında bir näçe adamlar var. Yüzlerçe, müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe. Onu diýmek sen şu adama ýa-ni şikayet etirsen, sen şu adamlara da şikayet etirdin bolýar. Te şu adam şol adamlaryň niyetlerini, arzularyny, pikirlerini aýdyp gelýän, öňe çykyp, öňe gidýän adamyň biri. Ol dwaynoy jenayet değil, ol müňlerçe etse köpelden jenayet bolýar. Şoň üçin men şol telekiçilere, hökümetdäki işleýänlere ýeni bir gerek bilýär. Haçan näse paraholy etseňiz, ýa haçan näse birini öldürseňiz, ol bir jenayet. Haçan näse aktivistler aşy herget etseňiz, ol ummasy jenayetde oň surogy ýok. Hökman çekilerseňiz, bizim bilmeýän zatlarymyzy hökman prokuratura bir ýazar, iý berer, görkezer, medialarda çykar bir ýerde. Siz şol dokumentin esasyna gözlük etdirip, siz tapar, yerin aşağı. Şoň üçin men her gerek diýen parahoorlara, kanun bozýanlara, diplomatlara, konsullara diýen zadymyzy, halka garşy edýän zadymyzy gaty pukda bolun, jogapgarçylykly bolun öňünden. Erteki gün seyretmeýäňiz, Berdimuhammedow Novolaskiýa wisit. Anam. Bir halk dursa bir günde gidýär. Siz tapyp alarlar, gaçyp bilmersiňiz. Diplomatik pasportyň ýumsany bolaýsyn. Yerin aşağından taparlar. Yürütülüşden komisiýa bolar. Kim aktivistler garşy görüşen bolsa, kim näme eden bolsa, yürütülüşden komisiýa bolar. MHM işgallerine garşy, ýani polisiýa işgallerine, meclisdäki ol bir topar ýallaklara garşy jenayda çekilersiňiz. Ol görünüp durýar, bu jenayda iş. O Pizza House, o jenayda iş oň edýän işi. Özüne kamera goýup, öz watandaşlaryna ýani razvedka ýaly videolaryny alyp konsulluğa geçirmek. Ol watan düşmany näme? Watan dönükli ol. Halkyň dönükli ol. Oňa jogapkärçilik çekmeli hökman suratda. Şoň üçin ol öňde o zatlary biz aýdyp durup halky gorkutup durmaly ýöne hökman suratda biz bilmesek, arda ýazyp dokumentlary ýa materiallary goýsa, hökman prokuratura açyp içinde işler. Ine men Şatlyk Çyhyýewa, Sadyk Kargowa garşy özüm liçna ardam ýazyp prokuratura berer Türkmenistan içinde. Türkmenistan garşam ardam ýazamna özüm beren şolary. Ine borcumuz şol. Bu sohbetine bir başladım var, burası bir 5 imkana. Şol yerdeki kargo diýişen adamlar ve şol näme Fitch House diýişen adamlar var, işlen adamlar var. Haşam şol näme verip şu video zapisleri veren adamlar var, şu işlen adam barym atlary, zatlary hem dokument danlary hem atlar bizde bar. Gerek yerinde şu atlar hem atlar biz arşiwe dolap koyduk, neki pota zatları biz gerek yerinde hökmany ýa-da biz neki pota mesela baran ýadamazda o zatları ýyga çykarar we jinayet işlem çekilmeli oradan baran. Sağ olun. Sağ olun. Ine şoň üçin 10 ýanwarda siz özüňizi reabilitasiýa etip bilýäňiz. Halka kömek edip, halky gollap, real ädimler edip öz edin poklaryňyzy üstlerini ýuwup bilýäňiz. Ine 10 ýanwarda. Musa sen näme pikir edýäň şu mesele boýunça? Ine şu häzirki edilen işler, aktivistler garşy edilen işler, halka garşy edilen iş, adamzada edilen jenayet de Nürnberg prosesinde şol faşistlere, Gestapo'nun işgallerine
adamlar prosesi geçende, suud geçende men ýöne bir eski men bir ýöne bir ofisier ya maňa diňe buyruk berdi men şonu netirýärdim diýip spanokdylar. Şolar öz jazasyny aldylar. Türkmenistanda şu wagt erkinlik üçin göreş gidip durdy, watan üçin. Watançylyk uruşy gidip durdy. Çekleşik. Ýa-da informasyon meydançada ýurdun içinde hasam agyr geçip dur. Adamlar izarlanýar, türmeye basylýar. Ne şatlyk Şyhyp, onuň sadyk terrorist diýip biri bar. Olar hukman suratda şol elinde gan bolsa, ya propaganda iş edýän bolsalar, hukman suratda ceza bermeli, jenaty çekilmeli. Ýöne Ýewropa ýaly demokratik ýurt kurjak bolsak, bir humanizm tarapdan seredilmeli ve maksimal bir apsayçysda bar bolsa şolary aklamaly, ýa jazasyny peşetmek, hukmunda seretmeli diýip pikir edýän. Meselem aýtdyňyzda 15 ýanwarda şolara bir test, özüni aklar ýaly bir hereket etseler, halk tarapyna geçseler, şolar gözünde tutmaly, şeýle şertleri, usloýalary. Dogry. Dogry. Inni şu ýerde bir vatandaşyna soraw berýär-de, rus diline. Мурадага, вот народ начинает просыпаться. Если народ выйдет на протесты, диктатор и его подхалимы против народа будут жестоко обращаться или нет? Они боятся ли потерять своих нынешних авторитетов в международной политике? Bu näme diýdi? Eger de halk galan ýagdaýynda diktator öz spetsnazyny oýar, ýani öz harby gurulugyny oýar, polis gurulugyny, MHM gurulugyny oýar. Şular halka jestoko podavlять ederlermi, etmedilermi deyip soraw berýär. Sebebi şular şonu etmese bular bütün dünyada maskara bolup utururlar deyip ýani soraw berýär. Şuňa Musa näme edýäňiz siz? Ýany ýakynda Polşada Belarusyanyň prezidenti Lukashenko garşy zat berildi, arza berildi prokuratura. Şol çıkan adamlarda protesto çıkan, mitinge çıkan adamlara karşı kendinden aşağı güýçlendirler, urupdurlar, türmeye basypdurlar. Şol sebäpden indi gagasyny geçirecek bolup durlar şol suudy. Şol bizim prezident Gurbanguly bilmedim, zat hukmunda seredýände uly bir zat etmezmika diýende kendinden aşağı güýçlenmez. Hava saklama mümkün. 15 sutka ya zat etmeye mümkün. Ýöne kendinden aşağı güýç almazlar diýip pikir edýän. Dogry. Timur sen näme pikir edýäň? Eger de halkymyz çykan ýagdaýynda şulara garşy polisler, spetsnaz diýdi, harby gurulugy diýdi, MHM'şlikler jestoko podavlять ederlermi, ýani güýçlerini görkezip halky urup zat ederlermi ýa-da halkyň arkasyna dururlar? Şu ýagdaýda egerde bizi MHM'şlikler şu öz harby we şu polisiýa bizi diňleýän bolsa, bizi diňläp gelýärler, ama köpüp eşitişim boýunça diňleýärler, ama şu ýagdaýda egerde halk çyksa, ýadymda şeýle şol nämede çarjym üçünde moldu saatlar barada şol bir adam olup çykman, köp müňde adam olup çykyn diýip aýtdylar, şol näme polisiýa öýlerim bizim halkymyzda, dogrymy? Hawa. Şoň üçin egerde halk birleşip bar çykan ýagdaýynda hemme öýünden çykan ýagdaýda protestlen hawa. Onda şol mecburi ýagdaýda hawa. Ol men Oýlap gören şol näme halkyň tarabyna geçirim geldi pikir etýän. Şo 90% şo halkyň tarabyna geçer diýip pikir etýän. Ýene bir ýönet bar, ýene şol näme organ içgärleri şo bizim çykan halkymyzy özleri goramaly, attyrmaly däl ýa urdurmaly däl täzinde haranda häzir şo açyk geçişimiz ýa şol näme bärde men gorkujak bolanmak ýene bu dogry diýip aýtmaly hem ýerden. Şo näme aşawatda ýüzler şo näme bar beýle şo 2001-nji ýyldan bäri şo Amerikanlar şo näme o Awganistan giren wagtynda
rehabilitatsiya därdi Türkmenistan'ın vatandaşlarına alıp özlerini şu näme teröristik organizasiya Talibanlardan galan adamlar var. Şu näme öz şu goramak nämetinde ahranasında näme bir haramdağın. Hawa şu raspol mesaj raspoljeni näme de pörize olan näme. Ama mayt geçtim o näme de kovatada näme geçer hawa Türkmeniş geçýärler hawa pasena şu näme de Batkhiz zapovetnikde näme Batkhiz nämetinde hayvanat nämetinde o şöyle şam şumur olur ne adamları türbe gerekli adam türbeden çıkarıp olara nämetleri awetler hawa adamları öldürüp hawa şol yerde kirli keterler bar ýene olaram şolary ulapjak bolan ýagdaýynda bizim halkyň garşysynda şonda hemme gulluklar birleşip şolaryň garşysyna çıkmaly we olary goramaly halkymyzy. Därde aýdılıp geçildi köp zatlar var. Biz därde aýtýan zatlarymyz biz ýa nädir aýdamyza hawa. Biziň imanly bu gurun imanly gurun hawa. Bu biziň etýän gurunumyz bary türkmençilik gurun hawa. Biziň etýän işimiz bary arassa we arassa ýürekden gelýän sözler aýtdyr hawa. Prostoy hawa. Biz hiç ine bir öz arassa öz türkmen dilimize getläwet hawa. Bolturan zatlary aýtdyr hawa. Köp zatlary bolturan zatlar türkmen içinde bilen okurda. Şu biz öz daşyndan şu içindäki köp zatlary şu içinden bilip durýar. Bizim öz seçmelerimiz var içinde hawa. Köp zatlary bilip durýar. Şu bolturan zatlar türkmen öz içinde bolturan adam köp işlemek zatlar var arada. Şoň üçin men pikirimçe şu da emas ol. Halk hemmeti çıktı onda haramdan etçik işi bolmaz täzinde halk çykanda hemmeti birlikde çykmaly. Öýle bir daşgyl mary vilayet däl 5 döwlet 5 togan 5 döwlet diýärdi hawa. Nesip bolsa hawa biz şoň garaşýar hawa biz diňe dogaýdy şoatlar bardy. Biz diňe özü bilen barmak ýetimiz bar hawa. Egerde şo özümizi näme bir diri näme şit koýmawtanda żywy şit özü etjek adamlar bar, harwa adamlar bar hawa. Kelesine etene goýan adamlar bar hawa. Ýene bir zat aýtjak goýan adam bar şol näme haramdan doğan kom gardaşlaryň hawa. Sizi oňurjak bolturan adam sizi öldürjek köp adamlar bar. Ýene olar depde saklaw etýärler hala. Harwa adamlar köp öz jany pida etmek üçin öz halk üçin etjek, öz watany üçin öz halk üçin jany pida etjek adamlar köp. Öýlemese bu lýotçyklar bar we belki ordan harwa ordan bar hemaly özüni halk üçin özüni pida etjek adamlar köp üçin. Şoň üçin siz oýlanmaň bir zatlar bir ýöne bir aldap şu aldap halka alacak halkyň gözüne çöp atjak bolup durýar näme ol öz ogluny vilayatda ýerip oglary bar hawa bizde o hemmet ardanamaly hawa şolda bir şow näme reklam etdi bolsa şu öz ogluny hawa halk düşünýär durýarmy ýa ol harwa adamlar düşünýär durýarmy hemme düşünýär bu bolupdyr barda. Şoň üçin ýene bir de kaýtaran şol hemme adam çykdy hemme vatandaşlarımız çıktı hava. 7 yaşadan 70 yaşa çıktı hiç kim hiç etmiyor onda. Mecburi adada şu deme uçaska oylar hava. Bir men bekelme halkın tarafı geçmiyor oraya. Eğer de geçmese onda olarım cinayetçi olup şu rejimin iyini tıkın olur hava. Halk oları gelecekte näme suud edip o halkın öz eline vermeli olsa barna hava. Toplap olur. Olmasa Aşgabatdaky men sebäbi işläp durýan oğlanlar bar. Belki kim işläp durýanlar bar. Şu halkyň garşy işläp durýar. Siziň hemme atlaňyzdan bar, hemme atlaň bar. Analiz edip atlar bar. Nesip bolsa biziň şu hepim öz işinde berdi. Aktivitetiň hepim öz işi bar. Biziň öz işimiz bar. Atlaňyzy hemme ýyl ýaşamaly, doğan komnaly. 7 akany gözläpýärmiz biz näme oglar bar. O sebäbi biziň 7 akamını gözläpýär bar. Biz siň 7 akanyňda da nogry bilýär. Eger de siz halkyň garşysynda bir zat etseňiz biz şurada siň akanyňdan etjek işimiz köpdir bar. O zatlar edilip goýuldy. O zatlar hemmatary strategiski atrabot edildi o zatlar bar. Şoň üçin bärde hawa men diýjek bolarym şu halk çykda güç kaynagy halkda hawa. Halkda baram ýok. Eger de şu halkyň garşysına çyksa adam olar hemem aptalda galar hemem baklar. Edil haramda ýana hawa.
halk olan nämeler o. Ya başka ya o da defa yürümüm ya asmalım ya başka bir halk çöleri o. Bu haramzada siz sol deme men kepe sol deme konsolosluğa pasolosluğa siz palaçsız var şu rejim palaçı o siz adamları öldürüp ötüyorsunuz şu näme istiyor şu näme haramdan kapıyla adamları mesela adamları öldürttüğünüz o. Yaş kul yal çağalım öldürttüğünüz o. Daşalyurtlara tirge zayet bu vatandaşlarımızı. Bu näme etdiňiz boldy? Hemmesi watan satdyňyz da sizler baryňyz o. Watan satdyňyz da. Hanesi içinde erkek adamlar bilen. Hanesiň näme şu prisyaga biz öz halkymyzy gorajak diýip o. Öz watan go hanesiň näme? Siz hemmesi jinayetçi o. Pasosta kosa bar, egerde häzir halkyň tarapy geçen onda utýaňyz o da utýaňyz häzir. Onda halk diye nämeler o. Onda geçeremiş ol nämeler. Edil jinayetler. Egerde şu halkyň tarapy geçenler o. Sağ olun, düşündürüp aytıp bildim ki bir kritiyen. O şartlara. Sağ olun. Burada sesim yok. Burada. Doğru aýtdyňyz. Başan sesim ýapdy. Doğru aýtdyňyz, Timur. Şu ýerde bizim vatandaşlarymyzdan soralar bolna. Türkmenistanyň içinde liderler barmy? Adamlar galarýaly, aktivistler barmy? Howa bar. Bizden güýçli liderler bar. Ananam. Men gürleşdiň habar. Adamlar galanlar öňüne çykjaklar amma bizden halka garaşýar. İkinci, egerde biz şu ýerde galyp başlasak, biz hökman suratda wagtlaýyn hökümeti şöyle döredер. Häzirki hökümetiň ýolbaşçylaryny eger täze hökümet bilen işlemese, olary işden aýryp jogapkärçiligiňe çağırar. Eger işlese, olar bilen bilelikde işläp Berdimuhammedow tutsak edip, onuň dogan garnaşlaryny tutsak edip, biz Türkmenistany şu wagtdan başlap, şu momentden başlap diňe gowy ýolar gider. Türkmenistanyň daşyndaky hemme grajdanlary muht hökümetiň hasabyna Türkmenistanyň içine salar. Giýje güni samolyotlar gatnap derrew salarlar. Bize siziň hemmäňiz gerek. Bir adamyň jan saglygy Türkmenistanyň hemme baýlygyndan ulur. Şoň üçin birinji etmeli zatlar wagtlaýyn hökümet Türkmenistany dolandyrşygyny dol eline almaly. İkinji zat, gaty çalt ýagdaýda tutsak etmeli Berdimuhammedow we onuň şaýkasyny. Üçüncü zat, daşynda kösenýän hemme türkmen grajdanlaryny Türkmenistana getirmeli. Bu zatlar sagatlaryň içinde bolup geçer. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hemme zat ülçeligi taýar, planlar taýar, meýilnamalar taýar. Biz diňe galmaly. Biz häzir hemme planlary alsak, aýsak öňüne alarlar. Häzirki birinji ädim 15 ýanwarda Türkmenistanyň içinde 2 vilayet aýaga almaly. Beýleki vilayetlaryň adamlary vilayet hekimleriniň öňüne baryp talap etmeli, iş talap etmeli we iş bermeseler sosial kömegini talap etmeli. Onsoň olar şo ýerde ýygnanan soň biz aýdar ilniki adamlar näme? Türkmenistanyň daşyndakylar, Türkiýedakylar, Stambuldakylar, Stambula üýşünde 15 ýanwara baryp aeroportda öýe gaýtjagyny aýdyň. Size oň üçin aktivistler öňüňize düşürýäli gerekkä. Biz 15 ýanwarda hemme ýerde, dünýäň hemme ýerine Berdimuhammedow ot döretmeli. Berdimuhammedow hiç sada ýetişmän gaçgylar ýaly etmeli. Näçe köp adam galsa, näçe köp ýerlerde nokotlar, ot bolup ýanyp dursa, Berdimuhammedow şonça sekund öň gaçky diýär. Ýadyňyzdan çykarma. Eger Türkmenistan kömek etjek bolsaňyz, 15 ýanwarda video ýapyňda öz videoňyzy ýazyň. Türkmenistana azatlyk men gorýan diýip ýüzüňizi ökölmän ýa-da video ýapyň. 1 minutlyk videony bize iýerin, biz video klipler edip ýöne goýardyr. Bütün dünýä gurumary seýdi ýaşamak. Ha, bular galdy, hökman güýçler gelýär gollamagy. Eger diňe içine garaşsak, hiç adam bolmaýar. Bize komanda bermeli, adagy näme etmeli? Aýdylyp ýykyldyk bize ýa. 15 ýanwarda onna ýerden Türkiýe gidin neme Stambula aeroportuna ýollar açyň.
Barın üçün şöyle. 100 adam olsa da 100 adam erkekler olsun. Erkek diyenim yani ayal maşgalı olsa da olsun. Yöne kadı yani karakterli adamlar olsun. Gidin. Gollan şöyle barıp şolary. Yanına durun. Seni şaptırın şolary. Gollan şolary. Çıkyanları. Sizem halk men yana 5 minut pikir edin. 5 minut. Şu 15-nji yanvar 6-njy güni hemme adamı taşlan. Türkiýede bir patronla da Türkmenler işlemeler şu. Hem Türk halkyna test var. Türkmenler näme edip ýarany gözler bilen görürler. Hemme zat durar Türkiýede. Servisler hemme ýerde adamlar ýetmez. Görürler. Durun şu güni. İşe çıkma. Wagtny oýalym. Gidin İstanbul'un aeroportuna. Görkezin özüňizi. İstanbul'a giden ýokmy? Bir ýere üýüşüp, gürleşip bir şäherin gyrgyna çykyp protest ýapyň. Sizin videolarınız bütün dünýäye ýa. Ulum kömek. Onda bir aýdýar, ine Türkmenistanyň içinde daşyna hemme türkmenler galdy diýip bütün dünýäň gurumalaryny aldyrýar. Edim şonu. Näçe gedek aýdyp çeýnäp berdik. 15-nji ýanwarda her bir türkmene test. Her bir Türkmenistanyna test. Haçan men türkmenlerinde şu Türkmenistanly boldy, ýadyňyzdan çykyp, ýanky kese çekme. Ýene oraya kaş edýän. İň özbek özüne diýip gören daşowly adam türkmenler. Ýadyňyzdan çykarmaň şonu. Şoň üçin özüňize men Türkmenistanyna dogulum, men Türkmenistan diýip hata etýäňiz. 15-nji ýanwarda görkez ýüzüňiz. Boldyny gizlenip ýatmaly. Çıkmayan 15-nji ýanwarda. Şo günden başlap 3 tane ýogrun özüstüne atyp ýogrun aşağına ýatyn. Gaýdyp özüňize türkmen diýmän. Gaýdyp dost ýarlaryňyza baryp görünmän, utanarsyňyz. Ýüzüňize tükürürler. Şo reality gorkak bir binamyz, namysyz adamlar diýip. Toýlary baranynda utanarsyňyz adamlardan. Alayta da Türkiýede. Men bir zada gen görýän, Amerikada bular şeýle bir toýlar edýärler. Sizende gen görýän men näçe men şu ýaly öýlenilmedim. Men o zaman bu ýaly edilmedim diýip haýran bolýar. Olar näme watan erekkämi? Bize bir ýerde görüşipdiz. Öz pulumuzy goýup görüşipdiz. Olar moýda şeýle bir şykarny toýlar edip hizmet edip ýörler. Men şonu düşünemem. Ya şu ýaly wyjdansyz binamyzlarmy? İksany özüni ort bilmeýän Amerikan Washington'da Türkmen pasolstwany gurulurmuş olar. Şo ýaly bir özüni filaman beýlikleri de Edil Berdi Muhammedow ýaly ay men kurtoy diýip görkezmek ol bir samsyk dämi? Men gen görýän. Ya Türkiýede ya başga ýerde. Toy etmek diýem o. Hem toy et, hem mertlerçe görüş. Et bolýar eksne. Biz edip dursa. Näme kim dadyn edem tok. Çeçeniň ýanynda da, Fransuzyň ýanynda da, Ermeniň hem İspanyç, İtalyan ýanynda edil mertçedir. Görkezýändir. Kimdigini. Türkmenligini. Şoladan galýan ýerimiz ýokdur. Şolu biziň elimizde işleýär. Eşek ýa. Bardan aýaňy ýykynýar. Et bolýar o. Men görüşmem bu. Näme problema näme? Problema kelläňizde. Bolundy. Berdi Muhammedow söýükgelýär bol biziň halkymyz 200'lük siýasat ýöredýär. Bütün dünýäde görkezýär gülýaly toýlar, wakalar bir-biriniň ýanyna gahrman ýanky görogly. Betmenden görogly garşykly bir adam. Ýöne öz watanyna, watan uruşyna turup güreşmeli onunla bu ýok. Akopda ýok, adam ýok. Mıltawada özü ýok. Bular ýalan bir namat bolar eken. Şoň üçin men türkmenleriň hemmetini ýüzlenýär. Sen vice-premier bol, sen minister bol, sen Amerikada bol, sen Ýaponiýada bol, sen Ýetenalada bol, sen Fransada bol, sen Türkiýede bol, sen Türkmenistanly. 15-nji ýanwarda beýik watançylyk türkmen uruşy diktatora garşy başlaýar. Goşul ho, indi bolly sen. Bolly özüňe bir bolýar biziň öňümizde maskara öz içinde özüňe maskara bolmaz sen. Bir içinde bir zat adamçylyk galan bolsa öňe çyk.
Näçe videolar etdik. Men hasap etdim, 800 video etdirneýär. 1,5 ýylda. 1,5 ýylda dete 500 goly gün var. 800 video etdirneýär. 800 çykyş etdim. Ol yeterlikden geçip aňarty bilen. Boldyny, oğlanlar, gyýlar, eneler, atalar, doganlar boldy, goýalyny. Turýasmy, turýas, turmasaňyz aýdyň bizem durjak. Kösenim, ölüm. Bollo bütün dünyada maskara bolwa adamlar bizi Türkmenistan diýsen garny tutup gülüp ýykyrýarlar diýsen. Onu biz maskara edemok. O at çapçı, yani parahor, kezzap, velosipedçi, bas gitarist, yani o maskara diýär. Entek ol, niyaz görüp, aç hükümeti gören adam, onun aňyrsyna gidip barýar, hiç tat görmedik. Serdar Çiburaşka. Ine şonu görürsin. Şonu aýdarsaňyz, bäh, on mäşin ýollarda galmaly to. Şoň üçin birinji adam her türkmen, sen ministr bol, vice-premier bol, senin bir ýaly ölýän, Allahyň öňünde deňsin. Oturup 5.000 wagt alýar. 10.000 taýýarlyk görýän şoň. Kapylar ýapyşdyryp, hemme zatlar öçürüp, çaý demler 5 minut oturup pikir edýän. Men şunça ýaşadym, men näme gazandym? Parahorlyk etdim, pul aldym, ýa-da hiç zat gazanmadym. Bu zatlar bir fundamentin üstünde zat. Ýöne fundament näme? Men watan. Men toprağım. Men ata-babalar goýun yerim. Näme men şu beýik watançylyk diktatora garşy urşumna birje ädim edilemok. Näme men 10 ýaşyna çykyp bilemok. Näme men 10 ýaşyna çykýan halkymy olanap bilemok. Näme men çykýan halkymy dubin kalp vurmolmuş polis bolup. Ya emhem bolup. Näme bir tany özü gülýal ýaşap duran narkoman diňler men dubin kalp öz halkymy vurmolşum. Eger siz hakykatdan ham öz watanyny söýýän bolsaňyz, polisler maşyna mindirip blokposta adamlar etmeli. Hakykatdan ham. Bizim watanmada azıcık podдержка bermeli. Siz halk öňünde şeýle bir günäkär 30 ýylda gahrmanlaryň janlaryny alyp, meýillerini halkyň meýitini ýyp, halkyň gözüniň oduny alan sizler şol. Şonuň üçin inni reabilitasiýa edin. Inni öňkeden irwetliňizi aç halka gaýtarjak bolun. Şonuň üçin men hemmäňizi 10 ýaşyň ýanbarda çagyrýan. Bu test hemmämize, maňa da, men çağırılma da, men inatama da, men doğunlarnaşama da, size de, sizin hemmämize. Bizim hemmämize. Görür. Ya galyas, ya galmaz. O DVT sizi çağırýar, beýle ki, onu seyretmeýän. O sizi halk çağırýar. Sebebi, biz näçe 10 ýaşyň ýanbar etdik. Fevralda prezident bolýar, ondan sen galanyň bilen başajak zadyň ýokdur. Şu 10 ýaşyna galmasam, son seyredýär. Şol ýaly. Ine efirimiz ýuwaş-ýuwaşdan guturaly. Musa egerde goşmaşa bir zat diýjek bolsaňyz, ine 1 min näme diýjek bolsaňyz halkymyza ardy bolar. ýa-da niyetler ine aýdyp bilersiň. Maşallah burada sözler kaldırmadınız. Boşara zat yok. Köp sağ olun vatandaşlar. Dinleyen için şol informasyonu garındaşlarınıza, yakın dost yarlarınıza, yurdun içinde, yurdundaşlıkları getirin. Hayır sizden bizi goldan, hareketimiz goldan, erkilliği yolunu goldan. Sağ olun. Sağ olun Musa. Timur Serker'de. Aziz halkım, Türkmenistan'ım, dünya Türkmenleri, sizden hemmeneden hayır. Şu boltun bir patlamın barının çeşmeti haramdağın rejimi. Son için 17. yanvarda dünya Türkmenleri olup, Türkmenistanlı, dünya Türkmenlerin barının almanı hayış etken sırasında bizim Türkmenistan'ın geleceği, bizim özümüze bağlı, bizim öz halkımıza bağlı, bizim öz Türkmenliğimize bağlı.
Gelen Türkmenlerim, Türkmen ilim bileşeliğin birlikte harekete geçirdiğin sağ olun. Piotr, siz näme diýersiniz? Onmaşyn janwar türkmenler hemme şu edilbek watançylyk uruşy garaşdyrlygy, hakyky garaşdyrlygy almak üçin, hakyky garaşdyrlyga ýetmek üçin gündip hasap edip hemme şu oturan ýeringizden dogan aryndaşyňyzy hemmelerine jaň edip duýdurup hemmeleri ýetirip herekete öňe gorkmakka sağ olun. Sağ olun. Ine şurada bir soru berýär Murad aga. Siz şol ýerde wagtlyň hökümet bolanyny samalyotdap halkymyzy içine sararsyz. Biz samalyotdap halkymyzy içine sararsyz, soňky adamy salýança. Muht ödem hökümetiň hatalyny. Hökümet türkmenleri gyryp, iýip pullaryny talap gezdi. Inni hökümetim jogap bermeli. Döwletimiz inni öz pulunu, ýani baýlyklary goýup halkyna kömek etmeli. Ýa o daşyna galan adamlar Türkmenistan'ı 15 ýyl näher götürüp gelýärler. Problemlaryny çözüp gelýärler. Inni olar da jogap bermeli. Ol bir. Ikinji, türmedäki oturan adamlar meni öňüme aýyp geçdim. 90% şu bayramçylyk sebäpli daşyna çykar. Diňe 10% halis ýani jemgyýete gün sarp bolmaýanlar, ýani manýaklar, beýlikler olary goýbermez ýöne 90%-ni biz boşadar. Hiç kime bir köpük bermän kararyň esasyna spisik boýunça spisaklap boşadar. Egerde bir şo ýerde bir köpük alaýsa günü türmäge diýär şolaryň ýerine. İkinji bir türmeler boşatmaz ýa basmaly adamlarymyz bar. Berdimuhammedow, Şammy Pymmy, bir topar adamlar bar, biz olary basmaly. Biz olary jenaýaty çekmeli. Olar Türkmenistanyna odan depeden başlap türmelere aýlyp çykmaly. Halkymyzyň gören kynçylyklaryny datyp görmeli. Şonuň üçin şu planlar 15 ýanwarda biz realizat etberer döwlete topar bolup, siz diňe bizi gollap öňe çykyň. Hemmämiz bile biz şu diktator yıkıp dünyada görülmedik, eşitilmedik, bayram edip Türkmenlerin kimdigini bütün dünya tanıdar. Biz öňkü pazorymyzy bir günde ýup bütün dünya görkezler. Ine beýlekiler 30 ýyllap protest edip galýan bolsa, Gırgızlar 5 gedek protest edip çalışıp durnuklu bolup bilmeýän bolsa, Belaruslar 500 miňlap köçe çykyp at bilmeýän bolsa, biz bir gedekde galyp bütün dünýäni öwrüdür. Näme üçin etmeli? Şunuň bilen biz öz gepleşigimizi gutarýas. Hemmäňe köp taňa ýakatyn biz diňýänigde, biziň ýazarlýanymyza, bize maslahat berýänigde, bizi tanqid edýänigde. Men öz mihmanlarynyň adyndan size birinji bilen jan sağlyk arzu edýän, ikinji bilen adatlyk we adalet arzu edýän. Sag bolun, hormatly watandaşlar.